Assalamu alaikum mehriban vatandaşlar, edi dinleyijiler, hormatly YouTube kanalymyň ady ber dinleyijiler. Oturdygymyz agama. Bizim elbette bir işten geleňizde arkaýynçy dostlarymyz, doganlarymyz diň jalsyn diýip YouTube kanalymda ýagdaý bolundan geçilen ýol gepleşigimiň täzeden täze sanyny aýratýanymyna şu bir näçe ýyllaşymyr isleg bildirdi. Awaş Halifany çagyraý diýip bizimle Halifa çakyl uratdyk. Halifaňam ömrü uzak bolsun. Elbette bugünkü mihmanymyz geçilen ýoluň 16-njy sanynyň mihmany Ussat Türkmenistanyň halk artisti Kerim Gurbanalyew. Halifajan, ýa-da salam salamlaşdyk. Janyň sag bolsun. Hudaýa şükür ýaşy. İşläp berdiňmi? Sagamançylyk. Allah. Sagalar hemme ýaýrawlar. Tuweleme. Ingogda saglyklary bolmaly. Hudaýa şükür. Tuweleme. Indi Halifa bir gepleşiň başynda özüňiz barada kysgaç kelama aýdyp geçseňiz, bir näçinji ýylda doguldyňyz, nerede doguldyňyz, maşgalaňyz barada aýdyp geçseňiz, onu sunwata geçer Halifa mümkin bolsa. Men Aşgabat şäherinde doguldum. Näçinji ýyldagyny aýtjak gel. Bolýa. Sebebi. Aýtman bilen Halifajan. Gaýwa soraýarlardy ýaşy näçe ýaşadyň men Lenini klasdaşdy ýani beni gülüşdirýär. Onuň Aşgabat şäherinde doguldum. Kakam Bagir 30 ýylyň ograqda wepat edendim. Detdomdyl onuň. Şeýlemi? Hawa kakam detdomdyl onuň sebebi atamyzy enem Bagir 6 aýlyk wagty kakam 6 aýlyk wagty enem Bagir wepat edýär. Son kakam 4 ýaşynda wagty atam front alyp gidýärler. Beýik watançylyk bolsun. Onuň soňçy o gidýärdi ýygyň onuň 16-17 ýaşly dogany bar. Kakamyň o bennenim onun frontu guradylar. Ay o wagtlar ýaş östürmedi ýani kellerde. Ona atamam gidýär, onuň kakamy da onun frontu gidýär, bulum jagly öýüne tapşyrýar. Ýöködi galaýa. Ýöködi galaýa. Şeýle de onu bir 10 000 elinde galaýa, aýolarym diýär, näme uruş ýyllary bir çağımyzdan oramda bu nämet diýen ýaly. Gaý düşünýär kirep görüş. Kyn ýyllar kynçylyk. Onu jagly öýünde bolýar. Toň näçe ýyldan şeýdip onuň şeýip gara soýurdy Aşgabatda. Onuň kakam agas Bagir Gurban aga diýerdiler. 8 mart diýilýärdi öňkünemi. Şo ýerde Gurban aga diýseň onu tanamayan adam ýokdy. Kön adamlar o tanýardy. Ýani oň bir eden zady Bagir'in ene misal adam wepat edýärdi dünýeden gaýp. Ölüm her kimiň her başynda bady. Ölüm şerbetini içmeýän gitjek adam aýy. Onuň şolary ýumak diýilýär, misal sünnet etmek diýilýär, şol zatlar ömrüne etip gelen adam. Gurban aga diýseň şonu ýaşly adamlar bilýärler-de. Onuň ulum uruşdan soň bir 3-4 ýyllap bular saklapdyrlar. Aňyrda. Hawa ýagny wastanawitsyn rabot, uruşdan soň ýa şäherler galdyrmak, nämetmek diýip saklap. Aýna näçe ýyldan gelip gözläp kakam Bagir onuň detdomdan tapýar. Doganymy? Hawa dogan. Onu ay onuň detdomyzy gutoran soň işläp ýörum, ara tapyp şeýdip öýürip, onuň näçe ýyldan onu bir Aşgabatda dogurdy. Aşgabatda da Paktogon soň gapdana Şanhay diýip bir ýer bar. Bilýän. Kerpiçli. Şo ýerde dogulup, onuň soň 5-6 ýaşynda 10-njy kraýyna göçüp gelip. Özüň Halifa näçe dogun? Kakanda bolan sagalar. 6. 6-da indi körpämiz 95-nji ýyly wepat etdi-de, onuň 5 dogan. Siz ulusmy Halifa? Men ulusy 4. Indi şumat. Opşy 5 oglan bir gyýda, indi 4 oglan bir gyýda. Onuň ulusy galanlaryň zanynda näçe ýyldan soň men bolýan, gara şeýdip onuň 45-nji orta mektebini okudum. Yarım Rus, yarım Türkmen mektebi de şoňdan. Şonu okap, onuň soň Türkmen Halk Hojalyk institutyna okuýdum. Narxod diýerler. Narxod. Şoňa girdim, şonu gutarybym. Onuň ay onunla işleşdim, gara onundan näme sunugat diýilýär, çekýär de özüne. Ýöne iň aýtmalyda şu sunugat ýoluny gelmegim men elmydam aýdýan, oňa Halifa Ussat Anýerde Attanyň ogly oraz berdi, neresi oraz berdi. Attanyň. Men klasdaşym. Mektepde bilece başladyk. Bilece nemet. Aýna şu kiçijik wagtym şolara bardym. Ay şu aýdym sady gördüm. Halifalar gördüm. Ay şoňa aşyk bolwam şeýdem şo ýoldan gidiberdim. Kakam Bagir isleýän aktym men bir şu ýollara gidenmi. Şeýlemi? Ay bu agyr ýol, bu deme ýol, on soň gerek geldi. Näme gerek men kän bagyş gördüm demetdim diýip kakam oraz ýylyas bilen dost eken. Sygan bagyş bilen. Onuň şu ýadymy şu ýa-da kiçijik wagtyň diýdi, şonu diýdi. Şu dutaryň sapyny işledikdim diýdi. Oraz ýylyasyn taňdy.
dutarın sapın çağa özüňizem şu dutar sağlap zırň edip diýişletden şu dertiş kellänsine bir simfoniya ýanglan. Ona men käwat pikir edýän Nurhan Mehmet näde şu dutaryň owazyny ýazdy kady. Şonu diňläp edip görüň şonu. Çağa edýän çağa şonu aýranak. Diýişine edip dur. Ay menim şey edip garaz şondan soň ay bolum ay dost mundan bagyş çykjak ýaly ýok bagyş gerek gelmäne diýipdir kakam. Getirin günüňiz görýände maňa bagyş gerek ýok. Kıyın ýol bu ýol. Ay onda da şey edip näme Mahtumul Pir diýär ýazylan takdyry kimse bozdurar. Ay şey edip bana ýerde halipaň ýanyna bolup öwrenip şoň bilen ora berdi. Neresi akordeon çalýar, men dep çalýardym. Halipadan köp zada öwrenip şey edip 12 ýaşymda eýem elime birinji sapar mikrofon berip toý teleşkatyny aýdym aýtdyr. Halipa. 12 ýaşymda. Olam edil häzir kim Strovka şu mesjid ýokdy wagt mesjidiň ýerine şu törekde bir ýanky bir günlük toý çalyndy. Qur'an Murat dawasy Berdimurat Berdiýew, onsoň Murat Depçi, şolar bolup şeýle. Ana ay men çyka oglum gel, ay menim wagt ýaşa gorkýan, titrep. Giden mereka zıgırdykly ýani şeýle goýsara ýanky sahnada toý teleşkatyna stoldan kellen çyka görünen onuň alyp stolun üstüne goýdy. Bir köşek aýdy. Ay otyp titreýän bolmaly, ýerinden ýuwaşdy. Gorkma, howlukma, tolgunma diýär. Aýdym hiç ýadyndan çykan akşo fragment elmidama diýenne aňyrdan Türkmenistan halk başçysy Halipa baş 4 guldur diýip. Olam şo toýda bar. Suur terpeziň şeýdi gyşyrdy, şeýdi durup seredip durdy. Ona geldi anne verdi, bu oglum mu diýdi bu diýdi. Olam diýdi, ay bulam oglum diýsen boljak diýdi, iksem diýdi. Ay tuwelme bu jaşyň gorasaňa bundan bir zat çyksa o diýdi. Çarlaýsa diýdi, neme turşy gatyp nemeden alýala bu diýdi. Hani ýene bir kysany aýdym aýtdyr şoňa diýdi. Näçe ýyllar Halipa? 77 bolmaly. Ba. 77-nji ýyl. Ondan şeydi aýtdym nemetdim ona köňlüm istar häzir we jany ýylyny muganda aglarynyň kary bar kary ay çağa sep. Şol aýdym aýtdym. Ana şu agyrda atdy Anwer Halipaň ýol agyrda. Anwerdi Halipaň ýolundan aýtjak bolsaň bokurdoň sen gaýnawyň täkdirmän bular bolaýmaz. Onsuz bolmaýar. Şu wagtlar ýadyň iki şaha gidýändir. Öwreli teke Anwerdi atdan. Häzir. Öwreli teke Halipaň ustadyňky bir nemedir, muňky bir ýol. Ona Anwerdi bokurdok görkezmeli. Öwreli misal gaýnawy başlaýdy. Welayetden çykdym gitdim ýerimde dil werim gali. Dostlar bu jany Ämetdim ho diýip ýa gaýnawlar ýerine o başga çekdi. Anwerdi Halipadan tawa çykmaýar pirim gül keşde ülpüň perişan olsa Allah ýepdir ýar. Hep bir ýany rakybyň tagyna sürür, bir ýany oğlu ilen ýepdir, ilen ýepdir. O başga. Be. Onuň şu sesin şoňa gawat gelse, şoňa gidersiň de Halipa. Onuň şoň hereketini edem gylymyny aly. Neme diýdi sahaga sah ustadymyz aýdy, harjep bar. Halipa görmedim. Haly ol bagyşy bolsun, sadan bolsun, başga kärde adam bolsun. O maýyp bolýandyr diýär. Invalid bolýar. Halipa bolmaz. Halipa görmedik de Halipa ýokda. O kimden öwrenmeli? Nämet? Näýil kim sormaly? Şon şey diýip aýdýar. Halipany gören adam hüýhäsiýetim şoňa benziýär. Da. Edep gylymy, düşmeýän ýeriň gelýän ataň Allah ol. Bir gelip bir ataňdan çekdiýän zadyňa bolsa gelip Halipaň bilen paýlaşýar. O bir sana neme de ullakan mektep. Ay şey edip gidip şondan Halipa bilen gidip ýadyma düşýär, akordeon çalardy ora berdi nerede men dep çalýan aptaljagyny hem öwrenip hem neme edip aparaturaya gidip onuň öwdelteken ýanyna gidip şey edip Halipalar görüp öwrenmek maksat. Hersini öwrenmek. Täbi Anwerdi Halipaň diýen söz bar da men elmi dama edýän birinji Halipaň magnitofon bolsun diýär. Köp dinle. Köp dinle. Kulakda qarsyn, diňe bir adam däl, diňe men dinleme oglum diýär. Sahagan dinle, Orat Elyas dinle, Özbek doganlar dinle, türkü dinle, araby dinle. Ýöne şu moz içinde şu informasiýa galýady. Gerek wagty
şu kelmosdan informasiya şu bokurda komandasyny bererdi. Hep şu yerde şu bokurda gel şaray, şu yerine değinlay diýer. Şart getirip bererdi. Hakykatdan onuň köp yerde diýerdi, oğlum sen men boljak bolýan. Öýkünýän diýär. Kolegamdan aýryldy. Bah. Men düşünem ak ýüzüne seretdim-de sen sesin diýdi, men eti bilmedi, köp zatda mederdi. Sen diýdi, apşyryn diýdi, näme wadi? Sen diýdi, sahagadan maýdy bilersiň, bundan maýdy bilersiň, türkçe maýdarsyň, bugama maýdarsyň, bu da sen kolegamdan aýryldy. Bir diýerler diýdi, ha o da amerdatany meňzeýe, hereketi meňzeýe, aýdym ses meňzeýe boldy diýdi. Öz ýolunda. Şon şey diýmese men diňe şol bolup bererdim mümkin. Onuň şey bunu dinläp şey onuň gidiverdi. Ekän yerler gitdik, käneme. Ne halipa sözüň bal bilen bilen bu ýaz edýän ýerimin Harman kafeýde, bir dostumyzyň kafeýi. Şu taýbyr diň zalmanyň rahat bir hilekler biz şunu diskarlar üçin açylan ýa-da. Tyýgajadyr görýän. Biblioteka çelwar. Ha, bir esasy bir dörejil oturup hormat goýan dostumyň. Indi bir hyzmat taýyjy gemi bir çaýraýar, bir çaý kopýaç bu gapdalygyny demekde goýganmyň? Olur. Çay bolsa, çay gök çay. Gök çay gaýdym. Boldy. Gök çay. Bolýar bir de gapdany desek çykýar, açdyrar. Bolýar, sawalym. Aha. Indi halipa. Maskala ýagdaýynda öz çağalaňy. Maskala Hudaýa şükür. Çağalym bar, köp. Allah şükürler bolsun. O da köp bar. O döwletçiligiň sanaly. Çıkaralymyzam bar, öýrenmem bar, ýene-de çıkarmalym bar, öýlendirmelerim bar, Hudaýa şükür. Allah jan akdyjyklar bar. Hemmesi yer gymlaşyp berler ýöne. Ýa-ni sen soraň aşagyny ýene bir soraga ýatyr, men düşünip otyr. Öz ýa-ni maşgalaň üçin çağalaň üçin aýdym saat salýan bahamy diýjek. Şoňa barjak bolýan ýok. Ha. Ondan diýjek bolýanym. Ýok, men şu kiçilikden şular bar, onşan bir barlap gördüm men şulary. Şeýdem. Barladym, şey etdim, fiýin etdim, zat etdim de. Indi görýän onşan. Indi aýdyp bolýar. Sana wajam etip bolýar şey dinlenmem bolýar. Onu şeýle dinläp görüp bular näme etdim bolýar. Alyp ýolup barýan zat ýok da. Onuň pikir etdim. Indi häzir şunu men bolýar diýip bunu çykaryp goýbersem häzir aýna oňşan sen bir şunu reklam et. Plan oglanlar gelin şunu ýazalyň eden diýenim bilen ýok da bu zat. Bu bolmasa peýda ýok. Allah'ın bermedik döwletin zorlan alyp bolmaz diýär mahtumul pra. Allah'ın bermedik döwletin ýigitlikden alyp bolmaz. O bermese bolmaýar. Onuň diýjekler näme? Kim ay Kerim ogly? Ay ki pastiýany men kölegemde bolmaly bolýar. Onuň ýene bir diýiljek zatdan. Ay kakasy çay ýok. Onuň bu özüni tapmaýar durmuşdy. Kösener diýär. Ömür kösener. Onu şu men diňe şu men adym bilen men kölegem bilen ýa-ni könüllerim bu tüýde galp gazanar, galtaman gölenler diýer. Onu men ýok bolanak. Sen edilden bagşy bolup senden bagşy göremeliýän zat ýok. Mümkin arkadan ol, 3 arkadan, 4 arkadan bolar. Ýöne çıkan şekilde çykdynlar. Doğru. Bey atasyny ýalykene, bey setni, bey muňa seredey, bey şonu atlatdy. Onu gowru boşuna gelegedin o demetçi. Onu men bular herden bir tarapy näme etdim, ay dile uranım. Misal, beýlerek käredim, öz kärini näme şunu näme diýdim de, onu işlerini bir görmedim de, dogry zapdyram. Sebebi näme ýadyma düşýärde ol öňden bilýänsiňler könüllerde de o çepere oçanlar kluba gelip tänim aýdym sade diýerler ha. Aýdym sade diýerler, näme diýerler onu gözüni aýankym gyýyr gurap durup gözüni açdy diýip hiç kim ýok diýdi zat. Awriýa ýaşly oturdy. Ýaşly töwlemi men aýdymlym sen gaty maýly etdi diýen näme wah enim gaýrat etdi seni bollesem men şu klubyň garawullaş menem ýatyp gaýtsam ho öýdi. Bak görül gaýdy da oturdy. Bilmeýän oturanyky. Şoň üçin onu beýdenden hem onu ýakyp hem bir näme edip o beýderepçilik ha. Halipa zaten şu geçilerin 10 sanny Türkmenistan halk artyk ýoluma Nurim bilen ýazdym Halipa bilen. Professor bilen. Şonu bir zat diýdi Halipa. Ine siziň pikirini ýama meňdeş gelýärdi. Goşany olledy menden gow çalmajak bolsaň sadany bolmaň gerek ýok diýdi. Ay berek. Şu bir hojalyga bir sadany bolar diýdi men sağalamy diýdi. Uutturmaz meni şu hemmeden çarýar diýär.
Kıydım etsen, oğlum etsen salya diye. Doğru. Yöne diye men dedim de menden kol çalıp bilerin öýtüňiz hani gidin dedim de. Gidin. Hani edi. Kırmızı. Benim şo dedim. Her onu oňortaňyz. Ajalsty men. Garşylygym ýok. Halka hyzmat edip bilseňiz, neme edip bilseňiz, men sözüm ýok. Ýöne bir alaga din me diýip bagşy bolnanak da. Takaga diýen eken. Usadymyz bagşylyk sunugaty 5 bölekden ibaratdyr diýen. Bas. Birinji çeper höwesçi. Aha. Ýadyňa düşýän bolsa Sowet döwrüne saat 21:00 saat 9-da Vreme diýip bir programma gidip başlaýar. Edir, bir daha görmedik kakanda var. Informasiony programma Vreme diýip denim ýöreýte ýarym saat bolýar. Ha. Ondan soň ikinji Aydın biziň hemramyz ýa-da çeper höwesçi bilen konsertine başlaýar. Ha. Onu çeper höwesçi bilen konsertine. Çeper höwesçi. Ba. Ol neme ýok, bu bagşy onu eger plan ýetene bagşy mäne garay. Bak tahy jep bar konsert. Saat diýip bagşy diýip gidýär. Indi birinji stadiýa. Çeper höwesçi. Misaly öýde bir öýde hiňleni biler. Denan maşgalym o aşhanada hiňleni biler. Käbir adammadyr. Bäh. Şu deme hammamdaýdy maýdan sefilýän gowy diýen ýanglany. Çeper höwesçi. Bollay oturuşlarda bir yerini güýmer. İkinci aydymçy. Ýagny aydymçy diýmek bir aydym bilen bir näçe aydym bilen oja halka özüni tanatdy. Ýagny kiçijik çağda şonu bilýär ol adam diýe. Misaly men Elmydama şonu Bayramjany ýatlaýan Bayram Taganow. Ay cennet, vay cennet, ýylgyryk gelýän cennet diýipdi. Şol aydymçy. Şoň bilen her kim tanıdy Bayram Taganow. Hiç ýadyna çykana gyza aşmaý, matully kan bolýar, ol howlu bir nemecik bolýar, kaçelede, eline de kuklajogy ýa koljogy, ay cennet, ay cennet, ay cennet diýip burada gupurda bir ýykyldylar ýa. Neji cennet diýýär kısa. Olam şoň aýdany 2-3 ýaş çağa ýadymda gal. Da. Şolam gor, ina o aydymçy. Inni ketmiş. Sawala. Indi mun üçüncüsü var. Aha. Indi takaga näme diýär? Muňa köp adam ýetilmez. Aha. Muňa halk aýdyp, halkyň özü baka berer. Halk diýer şonu. Indi köp adam muňa ýetilmedi. Üçüncü bagşy. Bagşy. Indi maňa bir näken ýyl ol. Bagşy salam aleikum. Aşa näil how diýseler men bir ýyl bolýar. Dur. Gat amin tek olady götür bilemek diýer. Bir ağır görýärdi. Men ete o derejeye ýetdim. In garibajan bir gaýrat etdi. Şu bagşylyk meselen üstüne bu durup geçäýdi. Kime bagşy diýilýär? Şu mesele sonra wara bir anyk jogap men bir ýüregime batýan jogap vermedim. Kırmçı men şu halipalardan eşitip demeden üçüncüsini neydim ayan? Ha. Üçüncüyünü halk berýär. Onun ýöne üçüncüye köp adam ýetilýän näler diýipdir sakaga bagşy. Sen bagşy diýer ýalyk. Ýetilmez. Onun bagşyny halk baha berýär de bagşa ýetmek üçin. Yani şu üçüncü derejeye ýetmek üçin nice ömrüň kul etmeli, nice halipa görmeli. Nice tekstler ýa tutmaly, halipalary bilmeli. Halk türkmen halk aýdym sagyny gaty gowy bilmeli. Hemmesini bilenden soň halk seni garşy alyp halk ýüregine, kalbyna salsa, sawlaýar. Tamam. Kalbyna salsa. Ondan halk diýse, ine bagşy adamşlar. Bahan halk berýär. Halk üçin edýär şular, kim üçin edýär? Ba. Misal, bagşy ine, bagşy diýdi. Matkyalo bir her nemeden kim maşyn urlaşdyň ay plan diýje, plan neme durur. Nihaýaty stadiýa getirdim onu. O berdi dura. Çepere uçtu. Kalan ağa. Dedi bilen akıkarıyor. Ýerägistem bu kökünü bilmese, nemesin men käwa serediýän, men misal goňşan şunki gepleşe gelenmiň sebäbi, sen özüň bir kökünden urýan da şular. Men ansa hiç barmaýan. Bilýän. Bilýän näme üçin? Näme de görme belany okuma dogan. Men bir häsiýetim bar. Men barmaýan onu näme diýär? Mahtumul bir jaýyn bilip sarp et bolsa aşyndy diýär. Sen ediňem näme orta jaýyny ýerini bil şol. Bilmän reýhanet. Mesela bu ýollar men ýarym asyr halkyň içinde ýaşap, halkyň içinde 50 ýyl paşty geçip gören adam. Indi geläge diýin men reýhanet çekýän. Men bilen gidip berdim şol.
Men bir 90 ýaşly daýym var. Çomur gowsedy, gadrym bilen itler isinläşmedi. Bah. Bir asr ýaşap gelýär. Söýdüm maalesef. Läşmem gadrym bilen adam isinläýär. Bir aýdymda bir gadr eline geçti ömrüm. Haýp boldum, sen owjuwan garaw. Gadr bilýän adam isinläýär. Bir gadr etmeli däl. Onuň şoň üçin gelýän, ýanky bagşy. Bu yönü möne däl. Ho, muňa geljek bolsaň nice halipany geçmeli. Nice deme, niye kızı şu yerde burada adaydın? Hiç yadını çıkana kan verdi halipa paktı oldu bir yerde aydımaydı oturup o atların bir öz noňarayan bir bay adamlar zavmaklar hasap ediyor. Ha, zavmak. Zavmak. Ne gözden getirip rejissör adamı. Ha. Buruşta ay muňa ullerle ma uljaýlar şo bizim için ulu olup görünýärdi. Buruşta men depde akordeon oraderdattan Pahir Nurçynýatyň anverdi halipa ortamında dutarly şu şarfam dolap bir şey, öňüş bolsa daýdy, aparat ýok da. Bu живой seskim aýt. Ýanky zawmagy ortarady. Bir garnaşyň ýaly. El jaşlarym gysga bolýar da. Ha, ne garny terkliýdi. Izy diýär onuň ýanky ortarady ýatyr. Hojaýyna. Hiç ýadyna çykana şu jaş garnyjyň üstüne de tarelka çykdyr. Maňyzy. Odam şeýitmäňde neme diýär aýtdym, zor şey diýip, bunam jany diýip otur neme. Her kim sag bol bagşaga, ay sag bolam, sag bol. Ýanky bir söz aýtdy da. Ay bire diýdi, aýdym sady düşünýär da. Burdan şeýle bir ümsümlik boldy. Şuka. Bir kilo halipaň ýüzüne seretdik, bu halipa bar, bir bar. Gawym zaldyr bilen. Şeýitdi da berdi, halipa durtdy. Ne oğlum sakbaşı dutardı. Yerinden tuttu. Ağam sen bilen terden bir elleşeyle meni. Seyredin. Elleşeyni dur yankı. Ne şu elcaz küçücükte. Şeytti yankı. Tokolacık burada. Şeytti de. Ağam sen bahtladı mı kenindi? Aydın sağda düşündüm ben. Bir düşünüp ne öne düşüp gördü. Bu zoğa derece. İçimden çıktı. Yıllar geçti. Yıllar geçti. Onun diýjek bolýanym bu gaty köp çaý sowadyp, gaty köp halipa görüp, kän toýhanadan geçmedi. Ataway neresi ataway halipa diýerdi, toýhanadan geçmedik. Bagşydan bagş bolmaz. Men toýhana diýen nädir toýlarda, men nädir toýlar multik toýlar diýen. Multikda. Mariýa neme oýun typ. Altıda münýän teleşka. Irden 4-de 5-de düşýär. Minimum 10 saat. Kimmedim canlı etdi. Akordeon dep gitara. Akordeon dep tar. Kiçicik aparat. Onu tanımadım. Hersinin bir näze var. Hersin bir zıngırdısı var. Ona bir çeker. Üstüne de bokurdan. Olam hiç. İrden düşüp saat 9 bolup onun ýar onun işlerin yeni teleşka münörsin. Günlük toyum var. Günlük 3 ölçellem aýdar. Ondan çykam yeni başga toýa gider. Ine şer giýje olunýar. Giýje olunýar. Neme diýer adam köp gurlany köp dilim çiýişip gitdi. Dil çiýişýän eken. Nämeden? Näet götürýär. Şeýle-de. Başda ýatýardy. Ýatýardy, kyn bolýar. Soň ýuwaş enni getirip, soňa wakaşy neme de anwer halipa diýerdi. Swязканы галасовой swязканы leska dönüp gider diýer. Sapakdaýly bir neme ýaly bolar. Hakykat eken. Neme diýerdi? Oglum saňa giýje 3-de turdagy balsaýda aýtdyny şoňa taýin bolýar. Biz şu mektebe geçtik. Baltayatda o 5 saat toy soğan aydır yani aydın. Tayin oluyor. Şu derecede tayin olmalı. Yani sebebi soğuk su içme, çığıtleme, şakalad yeme, qazı su içme, kanserlerin aşağına yatma, kendine etme, fiyatı uğramalı. Aydım aytacak vaxtına buna çal içme, süzme yeme. Swязканы saklayan kendimeler var. Soğuktan kaç. O il hedilep kanserlerin aşağına yatın, sen o jayda yatın. Karader olup. Karader olup yatarsın. Sebebi uq neme galasowy swязканы saklaýanda dime uq. Arjyk bolup ýatýar. Ýadaýaňam şondan. Öňe sen ertir halkyň öňünde durmaly. A men ýaramag, men eýtdim, ellerine. Boýnalyňmy? Bah. Ajalyň ýetip öleýmeden gidäýmel diýen. Bu tordy. Söz ýok. O giden bit şu mektebe geçdi. Onşa. Bilýän. Bah. Şoň üçin halipa görmedik. Kime bolan ol maýyp bolýar diýdi. Onuň halipadan kän zat öwrenip
Demettikde 1982 ýylyň 31-nji dekabry. Aha. Men halipa şoň jaňatdy öň ýany jaňatdy de ora berdi jaňatdy. Onuň diýdi, dost diýdi, kakam diýdi, tejene toýa gitmeli diýdi. Men haçan diýdim. 31 dekabrda. Täze ýyl. Täze ýyldamay diýdim. Ey howalay bir diýdi, howurşan gatnaşan adam, şoňuny goýupdyrlar o toý diýdi. Menem ýoksam diýdim, menem ay bu özüm düşeldi-de klasdaşlarymyz, emelerimiz, dostlarymyz düşeldi. Rahat diýdi, ay diýmek, şu atlaryň pagy bir wayenler gidýärde berden, ortlar zat gidýän şolu bir 3-nji wypska maşyn Jiguli. Ally. Anyr halk özüm türülenak, menem türülemak. Kim türýär? Ora berden türülenak. Ýöne mikrorayonum üçin şeydi bilýär. Başga ýok. Ondan. Ine şo ýyl anyr halipan kaptanlar şu Recep diýip tani taýyk turýan oglan çykdy. Şo ýylym şoň toýun çalpdy. Ay şoňa haýyş etdiran ýer halipa taýykda berilýän nem planyň men bereýin, mysal men bir ekipde gel. Anna kakamy diýsem, olam bir pahyr nägile boldy da täzeli bir öňüňizde oturumlar boldy. Hemen toýaýdy. Maňa berdi halipa jaňat dolanyň diýdim, olam diýdi, agam ay any berdim diýdi, bir öňüňizde otursaň gowulmamy täzeli bir çaglaňy bilen neme diýdi, bir arzu edip, ay jahanam agam diýdi, boyun alaýdym diýdi. Ay görüň de onu öňüňizde bolsaň gowuy allaý diýdi. Bah. Ay bolýany geldiler. Dep çağırmalym futlarlyjy. Men ora berdi, any berdi halipa ýa Recep berdi. Maşina minip. Ay çykyp şu gäme tarap gidilýän ýolu, ay maşin saklasana diýdi halipa ýa. Näme diýip? Ekeýimizan diýdi, oglum sen galaýsana diýdi. Aha. Menem diýdim, halipa gitbererle diýdim, näme? Ay bir geldi kakanyň nägile boldy diýdi, agamam diýdi, men ýollan diýdi, gäwurtdan ýen başga oglany bir jaňat neme etdim, şonu alyp gidäýin diýdi. Bir nägile etmeden atan diýdi. Neme etdiler diýdi. Agam şu ýola düşdi, halipa gitber. Ay oglum diýdi, onda da bir hira göwnüme jaý berdi. Bolýar. Düşdüm taýykdan köýe geldim. Kakam şeýip berdi. Ha o han ogly diýdi, tezenden ýaman çalyp geldim diýdi. Menem ay senden näme diýdim, şeyle şey. Ay doğrular täzeli öňüňizde oturumlar. Ay tuňören bolup öýe ýürdim. Ay bir 2 saat geçdim, habar geldi. Dördüsem ullakan furan aşağına ýerip, dördüsem ýok boldy. 1982-nji ýylyň 31-nji dekabr. Ataly ogul Recep Mesde eýlekin 4. O depçe. Ondan aňyrdan şu ejem bir ýoglan inlerini beri wad, ol kamasır ýany ken gelýär, ýany ýerdatdan ise maşynadan düşülmedi diýdi. Titrýänini diýdi. Ay bu ýegene muň içinde bahadyr. Ay dörtsem süýüp ýatyp titrip. Näme gepdiler diýdiler? Ullakan ýa furo maşinlar bolýar ay. Vay kim men bu Hudaý. Atylýany kimler bir gaçdymam diýe bir ýeri. Ay ajal ýetipdir da hem Allahdan gelýär. İnsan görsünde. Onuň şondan düşüp gaýtdym şeydi, ondan soň bir neme zat bar eken oňşan. Biraz halipan orslar diýär, orsmekde oturanda köplenç ors nemen goşaýatda это было пророческие слова diýär. Bir öňden görjilik diýen ýalykda. Biraz o toýda ýene aýdym aýtsyn şu jaş oglanyň any halipa ýetine geçirdi. Adamlar diýdi, bu ýaş oglanjyk ýaş çagy diýdi. Entek bu häzir wegjan näme diýdilen bilen şu ogdy soradan ýylan da atdyryýan bolmagy mümkin diýdi. Bah. Bilemem häzir wegjan. Köňlüm isler häzir wegjan ýedine, mugan dağlaryň kary bar. Näme ol? Soň düşünýän de. Diňe onu dinleýän, diňe suwuk bilen almaly, şoň söýdüň dogry aýtmaly boldy. Onuň demekdi dedi. Ýaşa, onuň bir neme. Ay hom men ne soňsa bagş gerek. Bunu goramasak sesin ýyrtsa gadyr diýdi, ýaşlykda. Kaçta sowatly gorap berin ekene. Habar, ýöne o gorady, bilýän eken. Recep Ulugow, Allah nurşyny ýatdy Recep aşky baş halipa. Hem dostum, hem ustadym halipam. Şo neme diýdi, şey diýip ýüzüme seretdi de. Bira diýdi, ora diýerler ýasda diýdi. İbrahim tatlı sesde, biram sen ne diýdi? Sesin ütgemedi gerek diýdi. Bu tatlı bolsa wadyr. Menim ýok diýdi. Bildim dedi. Recep halipa ora diýerler ýasda. Ora diýerler ýasda halipa hombat jeli. Ha. Ommadan halipa saha. Ha. Birden aýtdy. O diýdi, sesin ütdü. Biz öli nidi bol zamanyň atýaly pakat sesimiz gyzdyrýanjak, näçe şey gyzdyrmaly, sen kış derre otlar diýdi. Bah. Şon
O kim oğluğu da eden anıyor da men Goran'da oldu. Bir şart durdu. Otman hiç yer o her kim dinlep geliyor. Şunu azıcık sağa çırlap durdu o. Beh ediyat kawa diyorlar. Yani iz var o. Döwlen oğlanına bir malakata yetiptir diýil yani. Tatsız olsa. Şo geçmiş, onu go geçirmeden ses yaptı ya. Kän adam da yaptı ses. Ben şonu geçirmeýän, şonu biraz şol. Biram ýanky oğlum sen galaýsan diýip galdyryp da menden soň bize baş gerer. Yani Allah nurçunu yaptım. Arada şu oğul vereceğim. Anırdattan maşallah oğul vereceğim. Oğul bardım onu. Öğleye vardık, üstüne vardım. İkisini Mehmet'in de oturup şöyle gözümden geçikti de oturuyordu. Hem de fragmentler hem de dağıtlar. Halife değil yani dağıt başka dağıt. Yönü, ondan şu bir yıl şu halife gidenden son insan soracak kalım sizin ne işleyeceğimi bilmiyorum. Tesir etmedi mi? Tesir etti. Ne yıl oldu? Nire yürüyeceğimi bilemem. Yani şu vat yoksam anırdı halifan grupası müzikantlar da adı bilen gidivermeli yani olayım. Bir yıl baş olmasa göğreleştiydi yani. Da. Bunun içine de bir yıl neme oldu da. Kur'an Muratcan, Kur'an Murat davası. Ben aydım öldüm. Çık bit başladı. Aydan gıyır, aydan. Bilyan. Onu o aydıma geçip gitti. Verdim Murat verdi. Bu taraftan bu tarafa geçip gitti de bir yıl. Dargaydı. Bu dargaydı. Meni buları seyrettim yoksam soňlarym diye ýalňyşlyk diye şu wagt diye getirýärdiň seni goýup ýene öňkü sastaw bilen giden bolsak gaýta o ýenerdik biz diýip. Aýyny iş boldy. Onuň oturýan ýemetçiň bilen al. Bular heme 6 ýaşdan bäri bileji dostum. Hem kılaatdaşım, mehriban, şun bilen ömrüň geçdi, hem sagamna ýanyňda bu atam ýaladım halife ikisem bir günü şart ýok. Nämetli. Niye emedin baştan böyle? Onu oturyan duruyor. Ya bir başka stile geçeysen mi kan? Onun fikirlendir ya diyorum. O attır. Ya bu yollarım aydı bilecek, onlarım aydı bilecek. Ya şey, ay yok onlara halife aykılık ettim böyle ya. Halife aykılık edilmeye bu yolu. Yine ben şu devam edeyim. Kiro geç hemen. Ara yıllar geçti mi halife can? Yok, gidip oturuyorum. Onu terden znaş, bunu neydim, onunla giyinet böyle oluyor öğretmenim. Aydınlar terden yazmalı, terden işlemeli, terden övüşün vermeli. Halk misal şulaydım, damananı uğrayam dedim, damanadan boşmalı. Şey deyip, onun terden, terden valna başladı. Hem etmeli. Onun misal kızak koşmalı. Aşık Zeynep. Bakayım. Aşağı gel sana. Benim anıyot halifan gördüm annem ettin aydım. O gel. Şunu şey derler vay damanadan şunu aydalı. Ay misal şu yıllardan çağır her kim. Çağırsan gelen niye öyle derler. Şunu aydalı. Onun şu atlarım hem Türk aydımlarda atlarım bu ürcedip halk kovurt başladı. Onlar aydalı yattı misal nemez aydımlar onun ben Baku'da bolan vaktim son üstüne de baradım dedi. Baku'a gitmeyemin sebebi şu yerde Muğam Tiyatrosu'na gitmeyemin sebebi o aşık Memeliyev. O medeniyet ministeri vakti aslında. Çağırdı burun. Elimcan geldi. Kovum yağdaydım. Nesin şeylerdi halife? Häzir sana diýen 88 maýşy. Da. Teteneti şu döwürlerde onuň diýip Baku'a gitdi. Muğam Tiyatrosu var şu ýerde dedi. Öwrenmedi şu Muğamda şu diplomny getirdi. Ben diýim aşağı diýim janyňa dönýär men Erbejan Muğam bilen men näme işim bar. Näme esasında diýipçan onu. Inni ýa kıymetli de. Sen diýip okudyjyňdaky ediýan zatlar bilýärmi sen diýip. Öwrenme gel şonu. Ay olarum gelip biziň aýdym öwrensin diýip istýän da menim. Adam burada diýdi. Gitdi şu diplom getirdi. Bar diýdi. Gerek bar diýdi. Tamam sağ bolsun aýdyr. Ay o adam toýlarym gidip dura bilýän. Ay oradan bana aralgan may tapıp gittim. Ne çok? Ay başta 2 ay oldum men öyle. Da. Başta 40 günlerde çaltaldım da. Dereu şakırşul geldim. Onu pikir etdi roğrak bor mu kadip dur. Men geldim. Ay şerine getdiyorum aylarını qayır galas. Diýdi neme diýdi. Zilony teatr diýip ýaşyl teatr diýip berwa bularym Zeynep hallar we ýa-da. Bular hem ben konsertine gatnaşýan, görýän, dinleýän. Bular ondan ýa-da ki neme wadyr orsiýadym pasol bolup berin. Bizim hem halk artistimiz Ali Polat Bülbül oğlu. Ha. Olam o yerde. Filarmoniyan başladı. Ay böyle geliyen gidiyor. Ay bulamam dilini arasında gurlayan ne mi? Söyle mi? O arasında gurlayan ne mi? Bularım bana Azerbaycan'dır diyor, ödün kıdır diyor. Ay ol bu. Ay son vakka geldim bunu ahir ay. Ay vallahi da
Olarda bir mugam gidene perdeler var. Şu seygah, tesnif diye bir özdemedi. Şu kalıp düşüp okurdukdaki etmeli zatlar var, şu zatlar edip onun egzamin tavsıp şu tutulamalı bile. Ay geldim benim ahir bunu burun aydı otur. Məlim ben de okuyayım dedim. Benim aydayım ne oydım. Aha. Ya şey var. Kimsen dedim. Ben dedim Kerim dedim şuna Kurban Ali dedim. Hardansan dedim. Nereden senin? Bilen o mu yerden? O ne şeydi o tirden. Dedim o başka da var. Dinleyici yer bolup katdı ben Aşgabat'tan dedim. Harda Türkmenistan Aşgabat'tan. Hala Aşgabat dedi. Masallıdan sağan dedi. Masallinsk rayonu var. Şoları men diyen bolmalı. Bak dedim hele. Getirdim. Cins balıklıca cuyumdan pasportum görkedim. Geçkine oku dedi. Aha. Onu bularda mugam memana aytmalı. Sarı bülbül. Vatan bağı alelvandır. Gelsin sesin sarı bülbül. Heda sürmeyeli devrandır. Gelsin sesin sarı bülbül. Sarı bülbül, sarı bülbül, tererem de, onun mugam gidiyor da. Ay sormayın derdi gemim, sormayın derdi gemim, dildar aşirkem. Yar meni küleyledi. Bu yar meni küleyledi. Külüme bastı geçti. Dadı bey dağ. Ay şeydi bir akıllı ayttım. Döneyin hani kazanım. Gül çıkan da. O şeydi durdu. Aldım kaydım. Gömrük alayım. Geldim. Ne dedim? Şeydi. Şey yüzme seyretti. Karakolluydu. Ne diyelim dedim. Aşağı canet göreyim o dedim. Aydı varlım olsun dedim. Seni ay başka gözünü ağzını dedim. Aylap dedim. Biraz pervalan bolayım. Eğer ve cançalan bolayım mı dediler. Değil. Yok dedim. En ay gün geçti. Neyse varyant bolu da son hal. Şimdi bunu yardım etişe Geydar Aliyev geldi. Nemde geldi. O konser. Binazir Bukhut da var. Süleyman Demirel. Aynı çıkmalı. Anam dedik görkedim. Diplom rezultatını görelim. Defterini düşüyordu görkedim. Ay Ankali, Kasam Mamedov, Sabir Rizayev, Qurbanov, Hakberdi, Allah Muradov, Hakberdi, Hudayverdi. Ay hemen bir uyuşup orkestr olup taxnadı. Mekan koşuydu. Bitti bular. Ne dersin ya yerinden turup el çarpı oturdu. Yerinden Turkaydımam şeyle. O şonu görüp dur şu bokurdumuz pasorumuzda. Hareket. Sonra ay günü geçti. 2007 yılda Alişan geldi beri. Hava bilyen. Hava bilyen bile gördüm. Geldi olayım. Şu sahnada, şu programda yok şonu. Men şu çıkıp bir muham aytmak, yanem etmek diyen yani. Yok, o programda yok. Ben onun bilen men Türkmen gelinen aydım aytmalı. Onun en son momentde şu aytmalı, yani bile aytmalı şon bilen. Misal 4'te konsert başlayan bolsa saat 3'te mi, saat 2'de aydırlı da. Ruhiyet köşünü. Onu da o primo efir gidi aytmalı. Ha, gün efir de var. Onu Alişan'ım yoldan gelen adam yatır benim o olmasa niye de aytmalıydı? Onun öz orkestri var, bizim kıbır var. Onun tonu bir başka, ben kıbır başka diyeyim. Ayağın kıytırdık getirdiler. Onun şeyle plan tanağız deydi. Ay şeyden o. Benim yok dedim, ikimizden aramlık tanağınız aydırlıydım. Sen yıkman dedim, sözüm yok dedim. Yani şeydeler şunu hali. Tamam bana fark etmez diye, oraya fark etmez dedim. Onun durum Oraz Babayev vardı bakayım. Arayızık benim. Onun sesini çıkarmadım da onun değil mi? Ay sen şunu yetişmeye seyrettiydim. Bugün yetmedik gol ya. Yani şeydik, bugün yetmedi de. Ben içimden diyeyim, ay sen şunu yetişmeye seyrettim. Daşımdan diye ettim. Onu arayızığım deydi. Kerimcik çok hoştu, ben burada edecek. Arayızık eğer çıkarsa dedim. Şu yerde dedim, şükür vakışın şehirtlerle ulanın bir priyom var, tilsimi dedim. Şu ne derler dedim. Neyme dedim.
şükür wagty şägertleri bar eken onun Eýranyň onundan taat çalışmaga gelýän eken. Gelýän ekenler onun şey dip neme dip oturýarda onun görse öz şägerdi pes saýlap ugrasa indi gözüňe dutar. Hawa. Dur. Şeýle. Onun şükür wagty şeydäge den şägerdine çay uzadyp şöyle misal şurada diýär-de bärdek aşağı nemeni çalaja şey diýip goýarýan ýapyllawga tut diýän eken. Inni şun şeyden de dutarın çekiwi. Sen nirden biljek tın etmeden. Hawa. Bunu bilýärdi. On usatlygyna tere şükür wagty. Ba. Çay uzadan molýa da el görüňä senne. Sapy berdi. Şey diýdi çalaja şägerdine ýapyllawga tut. Bizim dilimizde çetler ton. Çetler ton, hawa. Aha. Benim soyunu görkezek şunşuma diýip. Onun içinde de bad nemelerim şoğurdan neme adamlar. Ay yok diýdi bizim bilen diýdi. On nemetden aýtman öz başyna bir zatlar ýetip. Alaşman heýl bolýar. Hem işde etjek, çykar aýtmaýdan boldy. Ketim çykan burça geçip durdum. Aýçymdan doğa dile etdim onu. Any berdi halipalar maňa himaýa dedim diýdim. Diýdim. Sözüm yok dedim men şu zat etjek gel bolýar diýdim. Bärigen bir näme de her deräň öz şiiri bardyr. Äsger men beýdik nemet meseleler diýdim. Aýçykady onno da şu ýerde bir fragment bardyr görseňiz. Demedip şoňa bir diýen ýerim bar. Biraz da uzun hava okuýalım diye uzun havady mugam edelim diýsem erjaşyn şeyden bolandyr. Men gördüm onu. Döwlet bekleýän boldy başda. Şey tuwaly boldy hesini çykarmadym arazyga diýdim. Täbiň bu tarapmy on muzikantlaryň aýdamdan soň on grup batry. Bu tarapyň pultdan zatlary öçürilen. Onu orada diýdim. Ben diýdim şo bir ýerde tonika gelemde muzikantlary repetisiýa ýok. Wapşe ýok. Şu instrumentdan şnury aýyrdy bir tonu maňa çalaja berseň bolýar diýdim. Şunu alsam bolýar diýdim. Instrument bir. Şu özünden çykdym instrumentim diýdim. Şey arazyk şundan aýyrdy maňa plan ton bergin diýdim. Men şu ýerde ýokary gidýän ýerim bardyr diýdim. Şonu täze o muzikantlar maňa bermese men diýdim aljyrap başga ýerge geçip gidäýmän. Primoy efir. Hawa. Ay bolmaşdyk. Aýa neme dugurdum man ay bolum ilk şey diýip duran ýeri bar düşünmekde. Yüzüme seyrediyor oly. O düşünmedi. Türkmen diýip çykaranlar Türkmen näle diýen Türkmen neme herjam diýen ýa. Bilmediler diýen. Gözünde ýanky şoňal anamsızlyk okudum da meni diýip. Ha diýdim. Sen o jaş filmdiň men taýynly görkedeýin diýdim. Başladym. Ondan şey diýip bularym muzikantlarym bu ýemek tüňdüň gözläp deru tapışdyrdylar nemetdiler da ýanky bolup bu mugam bilýänji bolup bir şey aýtdy da ýylgyran ýerim bardyr ýa entekde. Entekmen sen biraz bir çeýnäýin köşek. Beýtme, bärik. Naçalada gatnemetdir. Bärik gelende hormat bilen gel. Bu toprak ýöne toprakda ata watanyň temjüri. Şu toprakdan gitdiňiz. Bäriň senede son otu var. Hormat goý. Biz sizegden de hormat goýýasa. Gelme. Gawry ikincide şey etdim orazyk bahyr Allahyň urçuny ýatsyn. Allah da etin getirdi onu yankı başladı gitti. Bu durdu doňdu düşünmedi. Sebebi Türklerin aýdymy süýjüdür. Oğudur. Yani Türkler Äzerbeýjan bokurdukdan gorkýandyr. Gaýnawdyr. Şeýlemi? Türk oň hal edilir. Edýän ýerler nemedir emma Äzerbeýjan nomerazyn goýýandyr. Bulun edýän boğan bokurdukda atlar diýýär. Moňdan dinläp görmüň ýokurdak ton edýän atlar. Menem şoňa tutdum. Ýapyllawga tutdy şükür wagty. Şeydim gelege diýim. Demetdi bende aljyrap şodur gidişi gelen ha. Sana da gelmez ha. Halipa zat ömrüme de baksa şunu İbrahim Tatlısev görüpdür. Aha. İbrahim Tatlısev'le men tanışlığım var. O Taşkent'te bir konserde baranda da Orta Asya'da benim şarkılarım çok iyi düzgün söyleyen bir kişi var, o da Kerim'dir Türkmenistan'dan. Onun kän görüşdük 88-nji ýylda bir tapar görüşdük. Kän konsertlerde bile bolduk. Kän lemedemde de bir küçüllükde de men o 3-4 ýyl bolandyr baramda şol ýaragly rahmat ýörüýti bar, salamda bar. Nemerdim o salamlaşdyk, nemetdik. Ondan hey bir gelen akmy gel berik bir nevi boş o ýazarlar diýip demek. Ona ýaragsyz da ben nemen geçirdi. Onu diýjek o onu görüpdir. Aha. Görüpdir de hediledik güllü diýe. On kaptalyna neme Ali dipden bir sazanlasy bar. Ona motor bağlamaçy. Pastian aýran okşan ýa. Şoňa on kliçkasy nemesi lakamy motor Ali. Bu edurada motor. Ba. Bolar ýaly.
Oň bilen bile konsertde bolmak boldy, oň bilen ýazgym etdik. Ali Yılmaz. Onun bulam diýdi, abi diýdi, telefon etdi abi diýdi, sen gaty berim hedil etdi o diýdi. Onu ýitdire o diýdi. Gürlemesinden goýmasyn ol oglam ýaly çykyp diýdi. Sebäbi ýene bir adaýdasy gelýärdi gowanşan. Sahy Jebbaryň, sahy ustadymyzyň Halipajanyň halipasy Hallı Bagşy. Köşlü. Hawa. Hallı Bagşy Truwaşdan Aýdyma başlan Garyýymdan başlanýardy. Misal biz Aýdyma başa Garyýymdan anyrdy halipa neme diýerdi? Oglum, şu türkmeniň toýuny senedi şu Garyýymda başlap Balsaýetde oturýandyr diýerdi. Bah. Şoň üçin näme boýnuň bolsa gorkýany Balsaýetden soň Aýdym ýokdur diýerdi. Onu şu Balsaýet diýildi, oňa köp ýerlerde kawak borda Balsaýetden soň ýene Aýdyma diýip Balsaýetden soň Aýdym bolana mikrofon goýýan. Aýly ýa tamam çalmam aýtjak. Ömrüňiz okgodur. Etjek gelme, sene diýim garajak gelme. Polanlar aýdýadar bolýar. Goýdum gutordy. Kän ýerde diýen aýdarsyň, aýtdy zanyrlarym boldy. Allah olaryň günäsini geçdi. Ýöne aýtmadym. Goýdum. Tamam çalsam aýtjak. Halipalaryň diýip ben o dünýede jogap bermeli. Patalan adam öňüne geçmelisin. Geçecek gali. Ondan ýanky diýjek bolýanym, şu Garyýyma başlandy da Hallı Bagşy kıyğırıp aýdy ýanyk. Mysal, misal biz nime diýäsem, Garyýyma kän aýdym sanalýardy. Misal, sen edin gadryny bilmeýän adam, hünärli ýigdiň sazyny degmez. Hebet ýokly betüý bolan pisadym, peridadyň edenlärini degmez. Adam vardır onu şalar çağırdır, adam var zulmedi garip ağırdır. Adam vardır körpe yanına ağırdır, adam vardır şakir yanına degmez, adam vardır iyen nanına degmez. İznan ya ey mahtumulu doğuran soňudur adam. Lahat atlı öýge goýar sen gadam. Lahat içki jay. Mani söz ağlamaz biýakly adam. Dağlaryň aýdan sözüne degmez. Garyýyma sanalýar. Garyýymdan soň çekip gidi berýär. Şu Garyýym bir käzem içip boldum diýwana edýäneken öňüne gyýrýar. Onuň nime? Ey halipa Truwaşda näme beýip sesiň nime gyrpdan beýip gyýryp, "Bak balam men şeýip Aýdym gorkudýanna" diýipdir. Aýdym gorkudmasam diýipdir, gawrda üstüne häzir şuň üstüne Aýdyma binmesem, bu meniň üstüme boğup başlasa meni alçyrar. Hakykat şu. Bah, şu häzir käwot bolýar, ýa dograk bolýar, ýa bir nemerek ýa bir çekurak ýene edipdenim şeýitdiň aljak ýerini aldyrdan aklar. Bah. Onu diýen, şonu Hallı Bagşy ýa, aýdyr. Gawrda bir dogum bilen minýän boly, ejizleýär. Onu Aýdym tutýanda etjek zadyň ýokdur. Ýogam bu sen demesi. Dakya kısılmaz. Heyran almaz. Bah. Heyran almaz. Şoň üçin o nemede o şan häzir ki nemelere seyrediýän ýanky diýenler halipa görmeseler, neme görmeseler hiç o ýerde synat bolmaýar. Ondan real kim telefonu gürleşemizde de aýtdy. Adam kärçiligi ýok, adamyň sen edemi ýok. Indi muňa sahaga näme diýär? Sadanna bolma, bagşy bolma, ilki bilen ýagşy bol diýär. Indi muňa nerede halipa näme diýär? Allah nur üçin ýasyrlar. Oglum halkyň içine geljek bolsaň towşan tüýli bolgun diýär. Alay. Bah. Salam aleyküm bol. Kän ýerde diýär. Muň sana adam seredip duran bolsa 2000 sany göz seredýändir. Bir Aýdym sözüni dinleýär saz bilen iş ýok. Sözüni dinläp oturanlar şeýle güýmenen bol. Şeýle diýip ýalňyş Aýdym gözüň içine seredip. Biri de sağlığına kol çalıyor, güçlü sağlığına labattırıyor yani. Söz bilen iş yok. Biri ikisine de düşünen hak, özüne seyrediyor. Edep ekramı ne eğili, salam eğili, ne eğili. Ya gözün ayın demette oynadıp durmum, ağraslık ne eğili. Hemen zat sinle geçiyor. Onlar ona zat o bir çalı sözün yanlıştın o bir sakallı yaşlılardan türüyordu, ne ama ineyim görünbeydaydı. Hem için beyttim. Diýsem, "Jogabyn bermeli. Şo manisin bermeli ýa." Ötür egremçeden diýil gurjyny. Bakay, egremçen akbara çarpyny, ine egremçe. Şuňa aljak bil bar. Şundan geçirdi adam. Ötür egremçe.
iyili uçur. Manisin bilmeli. Da. Halipacan, inni doğru aytdymyş gepleşdi. Bäşaltan adamy jaň edilýär. Yo, Yo, maňa tapawy daňa selim güýme bilýär. yo ben diýjek bir jaň edesim gelenok. Halipa onda da ýene häzir bir näme gepleşiň öz düzgüni bir. Yok, man suratdan jaň eders neme bolýan ýöne bärde ýene de bir men bilen käni işleşen adamlar bar. Häli sizem teklip edip bilýäňiz Halipa, özüňizem. Yo diýjek bolýanym häl sen bir ikimiz bir nämäni ýatlaşdyk. Bundan 25 ýyl bolýan. Toyda bile olamady ýa. 24. Ha, omy. Ol sen öz murmuran. Ho, toyda diýikdir olam. Şol näme? 2010-njy ýyl. Ýok, 9 ýalňyş. 9-da bir ýerde menem ýaňyr aktýor bolun, ýaş bolun. Entä ol bir alp barjylyk bir tejribe mi lokan ýok. Onun bir gapdarla bir zat da tejen gapdarlar. Halipa. Aydym çin gapdaryna diktir gurlemese şo diktir toýa tutulanok. Gowsaganok diýerler. Anan men hakykatda atda men dogrudan tarapdary. Aýna menim edip dogry tejenle kan toýa gidemokdym ata şo wagt benim bir taý sebäp bilen baran alp barjy taý. Aha. Taý sebäp bilen. O taý o toýa aslynda geldim ratnalar almaly ekeni. Geljan. Ha, geldim oldum. Ondan bir hilek gollu da Batyr Çar Halipaňyň boşdaly karaç men uradylym da bardym da men şo toýa näle garamýan. Ha. Onu bardym da toýda oturdum. Senin gruppaňa. Ondan ay menim ýaşlar giýrik gelýär, on bagtly bolun aýdymy goşulsan bolma. Bagtly bolun ay görüň bolsa ay gelýär, görüň bolsa gün gelýär, bagtly bolun ha diýip şey diýip gapdarma geldiň de, ejigi mikrofon goýaý diýdiň de. Inni şey diýdiň de. Inni men derläp başladym. Birinji gerek ýanyňyzdan görüşüm daşyňyzdan görýär. Inni wapşet titrä uradym. Bulan mä gelip urarok. Men öz pikirim. Şey diýip onu gaýdym, gutordy, ol mikrofon goýuşyny gel oğlum ben bir daha daýdaýyn dedim. Men şondan soň gaýtaram. Oğlum sen bir daha da düşün, diýim zanlyydym. Siz diktir gurlap bolsun. Men garaşar. Geri berdim toýady. Gassa bersin. Sen 10 minut gurlu, 15 minut gurlu men sen garaşar. Gurlap boldyňmy? Aýdym sen aglan etdiňmi? Mikrofon goýdy, oturtaýdy. Bollu Halipa düşündi. Sebäbi goňşan. On diýeniň sebäbi sen diýikdir da. Senim o ýerde bir janygyp gowga goşgulyňma, toýa goşgular neme getirenma. Senim diýikdir ýok menne şonu. Indi mene toýlar olarşdan näme diýip aýdyp bolsa oldu. Onuň bärde sen öz sen ediň görkezmeli aý. Ha. Görkezdiň, indi maňa gezer berdi. Indi menim bärde bokurdokda edýän zatlyma sadandylyň hemmesi işitilmeli, edilmeli. Bu mektebi biz irräkden öwrenenimiziň sebäbi 16 milyon orar bolsa. Indi men mektep ýyllarinan toýa gidip beren adamda men kän tamada gördüm, kän diýipdir gördüm. Aklym ýeran aldy. Azim berdi şahir. Şola men ýandy. Bilecekdik men ýandy diýme hakym ýok, bile toýa. Hocam diýikdir. Qurban aşy ol, Qurban ağa diýer. Qurban ağa diýer, eşitýän. Merhaba, berekella ýetler. Ey oladym, 40 ýyllykdan mugallym adam. Ha. Qurban ağa. Onu hocam ey gatyken, onun Allah berdi ata berdi. Kâmetdiňiz. Oh, kâmet. Qurbandyr diýän naky. Juma ýazmyrat. Poşolog ağa diýerler. Qurban adaratan. Kän ýyllar bilen. Bu mektep tägiden gözüňe getir hiç wagt şolar şoňar etdi. Neme Qurban ağa diýer, ýör bagşyň. Bagşy halky iyil oğullar, ýolog, ýör bagşyň. Ýör diýer bol. Goýa. Bollu gutorda hiç bilmem. Bir arasyna merhaba diýer. Bol. Goşyny häzir plan jany üçin bagşy plan bol goýdy. Bagşy senät ýa görkez senät. Diýjek zatmy o maňa päsgel berenak benim o päsgel berenim. Bolmorsa bir şey gerekeni. Öýüň maksy Allah ýerde atta berdi pagir. Allah'ın urşyny ýatsyn Allah ýerde. Ha, ýutgaşga adamdy. Men şunqal ýatkeşligi gatada adamda duşdum. Burun otur demetdi de
Mon plan. Am yadyňa düşýärmi 1988-nji ýyl gemide toýda çalypdyk bol. He Kerimjan. 1988-nji ýylyň plançynjy wagtynda kosmonavt köçesiniň 10-njy saýyny plan aglaryň planyň toýuny, babagyň toýuny şonda bile boldy. Men aglyma çyýat. Eýbe. Indi bir günüm hukman şo köni ýerde diýen toýlamyzda hukman gonşa nädir? Dinleýijilerimiz ýaşynda nemere adamlar bilen. Tämen gelinçe hukman aýdylaýmar. Bah. Ağam seni aydılmalı. Ya dedeyin ey ağam seni atlamaydı. Keç belek hukman. Ey ölen iteni atlayalım. Anam men madam sensin yadımda merhum ecem zan kakam. Yatlayan her adımda merhum atam zan kakam zan ecem zan kakam. Yatlayalım. Te 10 saat gidip oturdu atoy. Wagtken da 10 saat wagtken. Oturken tans edilmen köp aydym dinlenerdi. O daňa çelli köçü şu toýumyzdan şu köçü aňyr köçü hemmer toy. Adamlar keçe o dinläp otur. Gelin ýaş, gyz, juwan, garry, misal emmes oturyp öňde şey diýip seret o sahna. Ben şu ýerde 10 saat güýmemeli. Ondan käwagdan bir şoňal bir nimet Allah ýerdatýar. Hiç ýadyna çykanakda. Indi ýokman. Derde haqqy iş bahyr. Hak verdi, Hudaý berdi. Dostum can Nurçyn ýazdy, senetkar oglan. Ondan Koba diýär kakajan. Gijeler şu halipet berdiýän. Şoň aýdymy? Ha. Sözi men koň. Häzir ýapmy şöyle. Anwer daga baýşyň. Aýdym gijelerde sakçylar dikki diýär. Öyle mi? Originalda sakçylar ondan gijeler dikki. Onu indi haqqy iş bahyr. Allah ýerda başlaýar. Hiç sesi içinden geçýär. Pelek senin bu sapaly ýerdanyň. Bizim sarı öwrülmezmi gelmezmi? Läşin ýere sallyň geçer. Ah, zemin ansa eylemezmi dolma. Ah, durdar, ölü boýadym, nagly diýär. Ýer wagşy. Kamgyň ýürüm aýnäm onu. Onun Ustad sapartın geç belekde adam. Görün bakan geç peleğinin işine geç bolsun geç alana yüğüydü. Ağla ot. Çok getiriyor da senin damarın tapıyor. Onun ailesi, son onun ömrüm köp yıllarını Kadirat'a başladım. Ha. Kadirat'a başlayan adam o. Levitan'ı okursunuz da. Levitan. Onun şu Kadiran Gurlan'ı ben ne diyedim? O diyor. Говорит и показывает Москва. Работают все радиостанции Советского Союза deyip başlayarım. Bu Kadir şeyle gurlandı da dıngır. Benim demedi yani toyu başlaya olayım benim diyen. O diyen orası smert dinamikam diyen. Aşağı niski dinamikler yani ya hedir diyen. Şeyi doğru yazan. Allah veripdir o sesi. Şunu atma. İyi ağam bilen ay katken yıllar bile. Şumadan bile Hudaý şükür. Allah can sağ olsun başı dik gördüm. Ben 14 sanına Kadir ağa öğrenirdim. O aytdı şeyle benim Kadir Can oğlatları atlamadı. Kerimcan dostum. Sağ ol. Oğlun, iri oğlun, mehriban oğlundur. Bir neme däri, 3 ýaşly adam, gow adam. Ben ýa-ni aýtdym ha, bir Gurban Kurbek diýerdik. Biram şu Kadir Atybaýew diýen adamyň, biram Aman ağa Zykyw. Bah. Şoň agdyndan bir adam erlet planow diýdiňi eşitmedi. Nah. Gaty gaharýadyga. Yaramaz adam eken. Bolly. Ey be. Bir kızık et burada diýjek bolýar. Yaramaz adam eken. Ey gowdurlay gow. Ya Kurbek paýy, birat ýok gowa. Bolly. Aman ağa zygam şeýle. Aman ağa bilen ýannym diýip bir kino bardyr. Bilýän. Şo ýerde men sesimdi men mahaýş etdi de ýanymda yandım pelek yandım ey menden ey beter ey yandım Kim dedim onu?
in ayrılık vakti yetti. Git arayı evlenmemden. Yani aman hanurdu. Domlar öğünden yani şu örneğin mi bana yaldırdı. Nasıl diye çağırdı. Ba. Bir mut neysedir. Deroş aydım oturuyor. Ana beni bilmemekten sağ oldu. Ne biçim beyler? Böyle zırt bolay yalay bilaydım. O vakit değil. Şol liyen kazık yani plastiğin kazık. Şol bir mut neyse 50 neyse sekund ekran. Başladı. Dur dong. Ya orada ne? Oturdu. Ne hemçini? Şey etmesen var. Onun dedi hallı vasam. Bağırdı yığır uğrasa dedi. Ay balam. Oy beyt mi o? Kammat saat der otur ya bul. O savet yankı yağmur demet çıkan. Onu balam men çumuklay ho dikti. Braydı mayt polyası hem el ayağı şu yorgum go diye diyemiste. Hali olur çumuklar. Pollet çalt ikinci kupliyede geçti. İkinci kupli şey. Onu benim oturup ay bunu beyt vay sama dedim. Süleyman'a. Karabay gel verdi. Dördüncü kupliyede geldim molin içinden yak devlet elektron sesi geliyor. Şu net diye halipalarım nettin ay diyorum diyorum. Aladı diyem. İşte ay oluyor ama. Soyadı Emrah der girem yarın bağına dolu içtim piyalasın sağına. Evet bir mung boruna tamam. Gedem kapısında yar otağına men bolsam hımıtkar kula urcuyunun ettim kırmana geçip gidiyenler. Yardım. Akılada geldik mi akılada. Halipa gelevdi. Bir banditçılığa ettim diyeyim. Bolanak deydin ayda dinletti. Yüzüne seyretti. Terdim oydu. Arayısı koy terdim. Devme bal var. Halipa diyeyim. Tonda dıngı gerek galo diyeyim. Demettim bal vardır şey. Devme diyeyim. Sondan son neyme yazdı diye buladı. Meni devletli öktürü burada bergili alo diyeyim. Akbarat çağır. Neyme bergili. Şu bir zat yazasın geliyor. Onun fımmorluğu edip buraydım var. Bilyen olaydı. Nefi ve sey fımmorluğu. Şu devlet elin sesini ayıttı. Size yat verdi. Devlet kurbanı gelip adalet mümkün emez var. Şu yazdı. Sağdım aklına çağırayım kadar. Benim şu sesle ayttım şunu. Demettim ol. Her kim soruyor. Ej devlet halipan şolaydım. Hiç ödeştim de aktıklar. Ya deniz olsun aydan yeri yok. Deniz olsun men oyun nemesini yedikten nemede vardır. Nema müze. Daha şu nemede de var ki Türkmen portalı. Sarık babayı gurun verdim de. Deniz olsun kapşaya döreyiş vardı. Şimdi yarısı da yatıyor. 51 yaşında öldü. Bakıyor 39 yıl. O 90 yıl öldü. Şey yatıyor da onun bir kuş geliyor. Git ayırdı giden filosofi. Ona kuş geliyor de şey pişirdi. Hey diye kuş diyor. Bu tuğrun kuşunu men diye ana o diyor. En bağışı on bilen gurleşiyor. Bir yıl diye kuşlarına men diye, sarılık kuşa men diye. Bu tuğrun kuşuna men diye ana diyor. Yerden geldi. Allah yar şurif giriyor. Sen karınlaşam da onu. Mena karınlaşam onu Allah yar şurif. Allah yar şur diye. Allah yar şuna seyretti. Hiç gitmeyen doğru. Bir zat yazsana. Deniz olsun. Ayt nireden gelin çöle. Adaştın mı? Sarılık kuşum yörgüdeyli gidin ile. Ağda açtın mı? Adaştın mı demek adaştın mı? Adaştın mı diyen söz geliyor. Adaştın mı bile adaştın mı? Adaş. Burayı bu adam. Tanrı var Allah ya soğusu. Yörgüdeyli hadar ile seyledeli bizim ile. Ödüm o kargalar taraf anırdım. Yardım. İnno bilot yeri izinden geldi. Acaba olsa geldi. Bunun diyor, Allah yazamda hoş yapsana. Tutar mı yeter mi diyor. Onun oraya söyledi. Onun alhan dinleye öktüyor. İnfi. Hava. Dikle, şunu ayttıran ölünden son birinci neme ayttırttan orada oldu. Ay bir yerde oturuyor, bu yaşından biri. Şunu aytsana demiş, şunu bilmeyen neymiş yapıyorsun diyor. Behdiydim. Neymiş? O oraya mı şulaydım o diyor. Ay dedim, ay bir yıl dedim, kovaydım ama olayım dedim, onu bir yerine yetirmediler olayım dedim, inşallah son ayda. Neyle naklaydı? Olam deydi, aten inşallah neyle ayıp olayım görkadayım mı dedi. Bah, olama cevap ver, bro. Olaya deydi, gittim Arslan yani. Arslan canım dedim, ben son mahimlenip görmüyor yazık dedi.
Nimettin sözün zaten yaştım, nimettin zaten ettim. Bollu değil. Aşıracaksa, aşırsan şu ne eyletsek oluyor. Bu kovdur şöyle. Ya fi zordur. Arazra kadam fizi. O aşırsan bilen yazdık. Bunu yazdık olayım. 93. yıllık sahan devlet elektron aydım yazdım. Seyretmedilen istemen kurbi işledi. Gül yüzüne ey pervanemin ayrı reyhan istemen kurbek bir işledi. Senin aşkına düşen genci kaneyi seyretme. Cenana vasıl olgun şirin cana seyretme. Это вообще классика da. Kurbek. Anam diye ulaşım. Davay şu albomunu yazalım. Devlet geleyim. Kaldıralım teatrini. O albom vallahi. Albom oldu, onu da deniz olsun deyip verdim. Milyon onu. Yazıp disk çıktı, kasete tamam, şu devurla 2003. yıl. Maşin dedin ne yani, o diski bilen anladım. Şu diyani yaşlı vaziyetinde ber şoňa diyeyim. Kim diýmeli? Kerim deniz olsun geldi diýip aýtdy. Bilýär diyeyim. Dinläp dur, ýoň boldy da. Oşa biz bir albom 2,5-3 ýyllap ýazýardyk. Anwert Halipaň albomyny 2,5 ýyl ýazdy. Bah. Sünneler. Urban Murat Ağawaşyny getirip iksan saat çaldyk. Onu kurbi, nemeni, sünneler şu yerine düşmedi bolama. Men şoňa çeli garaşdym, men ýazmadym şu. Bah. Bir şeyin daýmy. Bunu öýüdüňçe de inne sahagadan sorapdyrlar şu ýerine aýtmaly. Bagşy diýip kime diýerler aýdypdyr. Aha. Bagşy diýip şu öňkü halipalaryň aýdan aýdymyny täzeden aýdyp halka süýdürip bilýän ana bagşy şodur. Öňkü aýdan halipalaryň aýdypdyr. Men sen täzeden aýtdyň da şu täze öwşüni berdiň halk şonu täzeden süýdi. Ana bagşy şodur. Ahmat Çağrı Halipaň diýen şol. Sen diýdi öýdüňçe şonu näme edip diýdi şulaýdym ýa-ni soňundaky Gurjynyň daky döwlet elektrony sepeti diýen ýerim da. Şöyle sen öýdüň çekdiň ha. Bagşylyk mörködüm. Ýalňyş ýeri ýok diýdi. Diýjek bolýan her zatda oňşa halipa berip. Men diýende köpsüne hop gelin de soran. Bar kakın. O kiçilik değil. Düşünün akın gelip soru. Sözün soru. Nemesin soru. Aho bir gün kıyıklıkları köp berik var yağmur. Aparaturanın bir açıyalar olayım. Öye gelen son bir şeydir otuyorlar. Kellen bu ne diyorlar. Onun diyene peseldin oğaz gerek. Çirkin ses. Birinci bağışa gerek var. Ses. Yok man çırlamalıyım zat yok. Malayımcı var. Ya Nuriya tokkanar görü. Hey ussa. Bu şu bokurduğu toğuluktur. Nuriya atsan neme diyert de men Ağamrat ağa da bellekteşler sonra Ağamrat olmamız. Ağamrat hem halipa adam, halipa gören adam, ussada adam, köp halipa orta. Başka da oldu. Başka da o Nuriya tokku. Men Nuriya atsan men katı oğuruştum. Bir şeyle çare kim Nuriya men Qati, soňky demeleci. Kişi bilen. Hem çarjan çare kim 31 ýaşyny öldü gitti 1995-nji ýylda. 2000-nji ýylda 48 ýaşyna da Nuriýat tokuyor. Umman da ýolar. Bizim üçin şo bir Nuriýat çanda ullaqan adam ýaly şo. Onuň şonu Nuriýat diýdi. Halipa diýdi. Men diýdi 3 ýyllap öwelgil tekan ýany dep çaldy. Dep çalýardym. Men öwelgil tekan 3 ýyllap magnitofon boldum diýdi. Bah. Yani ona el magnetofon var ya tipte çağır kimi. Geliyor diye. Bir neme diyor. Nuri abi şu yerini dinle. Yattı takla diyor. Bah. Gidiyor diye. Ama giyeceğiz ve beni yankın gaytala oturuyor Nuri abi. Ertesi toya gelesi önünde tekst dur diyor. Nuri abi diyor ki yerin tın. Bana tın akardiyona. Yemet dedi. Gittik. Ne teat aydım. 3 ýyllap. Onuň öýdaydım aýdyp bara Nuriýa diýin. Şu başdaky ýazgysy bolsun, soňky ýazgy ses ýitgen ýeri ýokdur. Şo bir tetekenay. Heran galyrym. Şu nemede bir ýyly dollar gelýärdi. Bir lüboy aýdym alanyna da bir. Türk aýdymym çüýle otyra. Ya döwlet elektron dutardy aýdymlar bilen aýtdy şol. Golmuş neresi wadi şolar aýt onuň şonu o çare kim bilen aýdymlary dagan. Felek sana barardım var gelgele.
Pelek sana barardım bar gelgele, nece şirin canın ettim. Doğul urdat geliyordu. Ya misal, döndüm dağdan kopan kuru yaprağa, leylim leylim, doğul urdat geliyordu. Toğluk diyor. Onun. Hatta senin adını alır mısın yar? Var şanın sevdiği olur musun yar? Yar yar deyip ağlar mın gelir misin yar yar? Çağır bakayım. Huday verenler. Yani Allah'ın vermedik devletin yiğitlikten alıp olmaz. Allah'ın vermedik devletin zor ile alıp olmaz. O veren sana bennetin nimeti der. O verdi. Haysi verin alıp. Yöne şonu yetmek için olsun. Katken zahmet çekildi de. Çekiyordu. Biz hemme daha diyici günlük moz dronak halipalar dinlep, on dinlep, bu beydip dur, on dinlep. Halipa plan yerip toyu gelerdin, plan halipa ba deyse, dinlep deysin, zığırdıklar gidiyordu. Mandıraş gidiyordu, bir içinden bir Traktörün da onu birinci varıp salamış yani. O bir terbiye vara, edep vara, hormat vara. Halipajan salomar, ve aleykümselam. Emcan kovmu, tamam yaş. Kovmu ya, halipa ruhsat mıdır? Ol, sen bağışı olan son, ya bir kovunun kaldırsa, kanıtlarım. Bor. Burun, hiç adından çıkanak Recep Bakıyorum demesine dayıttım. Recep oluq, Allah nur içine yazsın. Dost canım. Keres gördüm evladım yani. Ey, teşekkür ederim. Çüylerde, zadın içinde. Onun nemedik. Halipa, bir mi sözüm gördüm olur mu? Mehman ildaşlar, şu geçilen yolun 16. tanından Tapal yok ama 26'a çeliyor. Halipa bilen yazı şu 16. tanına hiç mi zanatacak? Tabii ben Halipa'nın gururunu böyle ötüm. Ben telefonum varım. Ayrım. O son için neyim için zanatmadın da fikir etmez. Zanatacağım durdum yani. Halipa'nın qoğdahtı gururunu ötüm. Ben son böyle ötüm. Ben ona qoğ netice çıkararsın diye umid ediyorum. Başlıktan Halipa. Neme değerdir konuşan zanetsem sağ olsun dostlarımız, yarlarımız neme derler. Ay onun ay planlık, nemedik saat dipten sağ olsunlar. Hormattan. Men bir durmuşta kendisi övgü dileyen rahat halama. Yeni bir adayda Mehran illese berde Kerim ağa zanetme ya 10 yılda diyenler de dostlar. Men öz fikirimdir o. Halipa arka zanet deydi. Yok bakası yok ötteş olalım. Onun zanet eder. Yo men zanet sekkedin. Diyecek böyle hanım ondan sol olurum men oları koyan halipaları koyan hormatum ummaz. Men oları koyaryan hemmesini bağırlarını hemmesini şu son kıyı ötden duşlamız oldum hemmesini koyaryan hemmesini hormatum oluyor. Men bilýän häzir şu janetlerim, nemeselerim hersidine gowdatlar diýjeklerden bilýän. Minnetdar. Sözüm ýok. Meniň şonça şolary goýan hormatym bar. Ömrüm geçdi olar bilen. Haýs birini alsam hiç wagt bir kıyı göz bilen seyretmedik. Ya bir kemsitjek bolup, ya nemetjek ağı söz diýmedik. Bizim orslar diýmişler, naşy pokoleniýa bizim şu döwrüň bagşylary o zat ýok. Bizde o da yok. Senin plan yani. Ya Alman için yol buram olsa ırsını Allah Teala ayrı veriyordu. Onun bizimki dine görüşmek, birekten öwrenmek, bire hormat koymak, bireň toyuna gatnaşmak. Men tezene edip katken nur yatsam bilen doğanardaş toyun kan onda çare kim bilen bakta. Yöne bile gidiyor. Yol boy gülüşmeli, değişmeli, kıyık toy şeydi gülüşüp değişmem soğuk kaytmalı. Onun tezene varsak misal şana vadı pakir şanı saparıp. Şan kadiyastı da Allah nur içine yazsın. Hakkı şan va hakkı Hudaý berdi filan kan toyu bile gittik. Ömrümüz bile geçti yaş yıllarımızdan. Hak berdi Hudaý berdi var. Hak berdi Allah'ım rahatı depçimiz var. Onu hersi onun numat kılaveştik. Bu nur yatsan hemmet bilen gidip şu yerdenim kan sadanlarla beri al qayttık. Diyecek bolýanym şolar ömür bellek geçer Halipa näme sizin geçen ýolunda sizin esadına men eşitdim ora berdi baýçy öýde gurrun berdi maňa men näde toýda salawatyn aýagyma aşamda kerpiç batdy ýa. Ondan o Kerim Guranary toýa geldi diýe
Kara plaslı, uzun kara plaslı. Ay, Kerim Ulanar. Şonda diye, o meni nimetdi de gowortda sen baraşgalada diýdi. Kakamdan sonra özü sorap demek alyp gaýtdy diýdi. Başga da var şolaryň bellek geçer galypy. Nemede bilsin näme? Eýubuflar bardyr. Ha. Eýubuflar barny o ýerde birja Ýakupjan ýatlasy geldi. Ha. Maktatjan kaka Ýakup gitarist gitara çalardy nemede ýerde olur. Ondan soň Eýubuflarda bir Ahmetjanym bolsun, mysal Yusuf bolsun, onu Maktatjan Maksat Eýubuf. Bu maksatda çağa çykdy, gelip gece turdup gelip toydan geldik. Gece turdup getirdiler, çağa çykyp goýdum şey diýip durany. Şulam saat salýar, şunu diýip gel berk diýip. Bu diýip konuşyp birnatlar diýip bitiretdim. Şonu bir kellesim siýip bolandyna. Jymjan sen nesip bolsa ulolardan wara diýdim. Nesip bolsa men ýanyna gel meni bilet toýup dersin. Kiçijik de. Kiçijik. Bah, şey diýip bitiretdim de. Hakykatan şeyle de bol, näçe ýanynda bol. ha. Çili ýanynda bol. Öz çağam ýaly öýdü ýaşap soňal. Ondan bir Onu Süleyman nemede Oraz geldim şey. Oraz geldi ýa 18 ýaşanyna Germaniýa konserde gitdi oğlum. Näetdi? Sonra görürdüm. Sizin ýanyňyzda. Bizim ýanymyzda. Da. Oda men sadan Efenjan Gaýpmy, mysal şu wagtlar Sabir Rizaýew hemme şu gruppada klaýşdyk bolap gitdi. Agryk bardygym tölemek nemeje gary ýagzyjy öde bir ýyly neşo Kudurýa daşyzady. Daşyny ýerlere men gäp duranda hatda. Bir magazyna girdik, bolum girmesi ýerinden giripdir. Men polisiýa tutup durdy, ýanky nemet bıçağıdan hem diýdi. Orçada bilen akşaýdy oturanyna ýegirdir öýdendirler de barıp düşündirip alyp gaýtdyk. Onu şondan bäri. Süleyman Garabayev. Ondan soň gitdik öle Süleyman janyna. Süleyman ilk gaýdýanyda mı Alipo? Yok, Süleyman Angryk baramda bile toýa gidýärdik. Ilki bular gelendir. Ha, düşündüm. Süleyman Garabayew boldy. Ha. Garabayew diýilen adam Süleymanyň kakasy Süleyman Garabayew. Ol Mahtumul Garly bilen Türkeşen adam. Garabayew. Şol öýde gurrunlar. Men diýdi oğlum diýdi ölmek hem diýdi bir reze bolup görsem biram diýdi sen diýdi Kadir şular bilen bir oturşatyp gelýärdi. Şolam bollum. Ha. Ölmäkä bärik aşawada geldim, bileje oturşdyk. Daňa çelli gümür ýamry etdik. Ay ondan mundan kän gurrunlar berdi. Onu da aýtaryp soň bir tejene toýup barýanym. Han Süleyman ýerde diýdim, ay Süleyman şuň Garabayew ýok boldy. Bak hey diýdim. Ne etdiň aý o? Şu toy başlaýança men baryp gaýtdym onda. Men diýdim şuňa oza jaýlapdyrlar onu. Süleyman diýdi, agam şuňa plan başga klawişlik bolurdy. Bollu gurrun ýok diýip. Onu Süleyman janny beta Süleymana gaýt berik. Ondan soň ýaçylardan gaýtdy berdi. Bileje studiýada Oraz Babayew bilen Süleyman Sabir kän işlediler. Kän ýazgylarny Süleyman bilen etdi. Kän albammy işledi. Söz ýok, halkaýdym hasab bilýän adam. Hasap bar. Halkaýdym içinde hasap bar, hasap. Çalaja üýtgetdiň, hemme zat üýtge. Onu kän berdi ol tölemä şol ýadyma düşýärdi. Oğulcağım aýdýandyr. Noruzan. Ay kiçik oğlan çykdy da. Töle minni özi ata bolupdyr, neme bolupdyr. Süleyman üýtgeşik sadanladyr. Bärik gelip Gurban, Sabir Rizaýew, Gasan Janny, doganlar, şahowslar. Bulara marda çalýardylar. Onuň bärik bir toýa gelýärler, Gasan Mametow bilen berdi, Gasan Janny bilen taýa çalyp neme diýerler. Bularyň şu tanışdykda olaryň berdi galy. Men ýanymda näçe ýyl taýa çalarlar. Köp gitdiler sen ýaly. Ondan ey bir şeyle pikret gördüm, kat kän sadanda geçti de. Kat kän sadanda geçti. O Bayram Orazaliýew mardan ey diýene hemmesi bilen. Bayram Orazaliýew bolan nemen eýleki oğlum aýdymaýdy Bayram nersen oğlaydım aýdýanda Kemal. Kemal Orazaliýew. Kemal kakasy bolýardy. O Bayramjan berde nemede okudy. Konservatoriýada. Şo ýer birinji geldim, şo ýerde tanış bolduk. Wagt men mekdepde okap ýördim. Şonu aý bir üýtgeş oglan bir bal hazyňam şägirdi. Talat, ýöne bir hili 33 ýaşynda öldü. Ýaşda. Ýaş öldü, 5-den çagat gal. Onu Kemaljan oğuljaga aýdýandyr. Tölemä gowjada aýdýar. Gowjada neme dip şey dip bana. Kän fazyny geçdiler. Pay. Gurban Murat Dawasy. Bular bilen hem soň nice ýyl Gurbanjan, Gurbanow, Meret Muhammed Niýazow, Meret Gomly diýär. Gat sana soň sogaby bar. Hemmesi bilen ömrüm bile geçdi. Şeýle oturup pikir şo ýazgylaryň hemmesini bir o döwürler näme kamera ýok, saat ýok, bir
Neme yok. Даже iň bäti ýerde bolar zukazaplar bolýardy. Hiç mutga çykýar. Ha. İçinde onun eýleki togul neme magnitofon aýtýar. Ha. Onun gidipdänim sen şu kasetany alyp bana plan bagşyny ýazyp berdiň, onun plan üçin jun geldi. Ha, gün ýazyp berin, ok diýip. Yok, lan gelip berýär. Ya da Orswazara barsaň, 80 köpük demä, 80 köpük togul. Bir manatynda 80 köpügi bir aýdymy. Ýaşylja neme wa plastinka. Bir aýdym 80 köpük. Plan aýdym ýazyp berdiň. Onun iplemeler, çal ipleden vak eden büküp başlayan. Kıyın etkene. Şey edip şonu öğrenecek bolup. Şey edip son iyilik kasete çıkıyor. Onun her yerde o telefon yok, deme yok. İnternet yok. Öyde de prosto bir zaya üyüşürdük. Udarını koyurdu. Adyorların yönünü yapardık şeyden. Sesi kat çıkmasın. Mikrofonu düştü bolanak diye. Bu berde o aranjirovka da yok. Живой aydım aydım. Onu bir Elias Paşa, onun Elias Recep gitarist, onun ya Ethan Morton şeyde ayda oturandık plan onun bilen ya Misha Şarif, Misha tırtır diýdik. Neresi? Şey söylediğin aratda solo çalmalı ediyen. Şöyle improvizasiya diye solo çalıyor. Onun hakkı şeydi. Yazgı gidip durdu. Bilen. Bah. Şu bolşu şu yazgım ediyen studio zukazapise berýän içinden nemetdim guledy. Onun toýlary sen tapjak bolsa, öýde de telefon ýok. Misal o döwür. Onun gelýärler, zukazapisa barýarlar, şu ýerde ýanky adresiň madyr. Ha, şu taýda goýýan adres. O şu ýerde olar bilýär de albom şu ýok. Goýun haw diýip diýýärler diýip onun adresini kim maş gerek plan. Aýat tawa gerek, Nuriyat gerek, Kerim gerek, Recep gerek misal. Elman gerek. Onu goýýar, onun şonu tapýarlar. Ya taksistler bilýär de. Plan ýerde ýaşaýar. Da. Dünyanın havarını taksitler ve parkmakırlar bilýär de bilýär. Ne Halipa canlı var. Inni Halipa. Evet. Yowa sanat düşdüňiz. Yowa şeýni Atalow restoran. Benim bir mehriban, bir eviz görýän adamym. Hiç wagt ýüregimde ýaşaýaly boladym. Atalow. Atalow o şadyrdy, oğulju bilen bir mektepde okudyk. Onu Ors adzylenesinde okudy biz. Atalow diýilen adam üýtgeşip, bir şey diýip seredişi, neme. Öňden kinolarda da atdy görýärdim. Bir kawap, bir şadyrdy öýlerini aramda sine diýärdim bir üýtgeş adam. Şeydi. Onu bir gün şeýle diýdi, şadyr kakam diýdi, sen çagyrýar diýdi. Bir kino düşüp bolýar, kino proba düşmeli diýdi. Oğul sadırdı. O kinonyň oralmaýmy? Kino nämiş? Ýok, baral dedim. Bardım näme kino? Ýok wagty. Ýok wagtyny men bilýän, taryhyny bilýän, emme zadyny bilýän. Ýok wagty dilim gyrk. Onuň şonu ýydy nemetmeli bolýan. Onuň bor doň telpek nemejki bu tarly zat şeýle. Prostoja kamera bilen şeylik seretdi de şeydi. Paris'de bir terdi. Kerim zaten kan kino çağırırlar dedi. Görünür demedim. Atağı dedim, atam dene göre. Toylum bilen bol vereyinle dedim bana dedim kino diýne bulattı. Dedi ömürlük kalıp beytme dedi. Gördü. Onu bollene şeydi. Onun ecem roluna da Leyla Sadır. Halipa. Onun Leyla Sadır. şu wagtlar Halipa bir mehriban adam, ustad adam. Maya ýmedy aç gaty örpdir Atalowdan. Hemçin sen meni şu ýowagşyň ejesi sen meni almadın diýip. Olam diýipdir. Birinji bilen Leyla bilen Kerim gözümen geçdi. Onun sen berde has ýumşak gelýän diýipdir. Maya ýmedy bir ýumşak üýtgeşikde bärik nemerek wagt gerek diýipdir. Dogry düşünýär. Bolýaýyna kino düşmeli. Gitdik. Birinji tapyryň şöyle murtaýyrmaly boldy. Ayzak gelip tutýan, hop bolmady o ýaş oglan nemet şu aýr probada burunyň toýa geldim bol çary kim bar. Men baňyrdan ýörek bu tanş oglan toýdy geldim bol ýörek gelýän bu ýok aýndy. Bir zatyn diýerädir ýani. Şeýdi teretdi. Bayram tağan ma Nuriyat Tokkowa hiç ýadymda Cennet Badyryň ýanynda teleşkanysda şeýip teretdi. Oho diýdi. Adamlar diýdi. Hana Kerim Urhan Alif bagşam gelýär diýdi. Ýöne şu näde diýdi murtun prakada beripdir diýdi. Gurban birat dagwaça murtun prakada beripdir. Indi bar mereke seyretmezmi? Benim dilim duran ağay çağıracağım. Ya adamlar gömletmem ben kino çağırıyorlar, kino düşmeliydim şoň için. Пришлось пожертвовать dedim ben şunu demetmeli oldum dedim. Ayna gittik.
Senaryo. Kaçıncı yıllar? 1992-nji ýyl. 92-nji ýyl. Gitdik o ýerde de tejen Babaday. Dur. 92 derler. 92. Mece kino çöpek men barqat çağadım ben. Näçe? Babaday hanım meydana geçip barýardyk. Maltumulun heykel var ha. Şo taýda düşürüp berdiler. Benim kakama yalvarıp ağladım. Kabir barasana kino am yer meydan bilen bardy. 1992-nji ýyl. Seýdim. Näme üçin aýdynç? 92-nji ýylyň sebäbi şo kino düşüp ýörkem 3 ýyldan soň men oglum boldy. Şeýdemi? O Allah berdi. 1992-nji ýylyň 29-njy oktyabr. Şeýdemi? O. Düşündüm. Onuň kino düşüp ýördim. Aý düşüp ýör her gün ödüm Moskwadan neme geldi. Grimor zat onuň Moskwada prayavka edildi plyonka. Onu plyonka edildi. Onuň şu ýerde deňiz baba diýip tänim şu ýerin kalkoz başlygy bardy. Şu kalkozyň sponsorluk edenem şolar. Azajyk pulu. Bäne bir şu datlary ýetdi bolýar, bir kinodan plança berildi, o zat ýok. Her öz güýçi bilen dirä. Şu ata alow bahyr şu owan adamlary bilen. Şu ýerde artist kim bar? Tanamel adammy? Jeren Nurdiýew. Amançyk. Aman ağa bahyr. Begcanım barmy? Begcan. Begcanmy? Aýdymçylarym Leyla bilen mi? Ha. Galan owa adamlar. Ha. Şu ýeriň adamlar. Şu ýeriň artistlerimiz. Bolsa şoňa gelip neme edip şolar o gatnap şu ýeriň muzeýinden her hil köýüne eşikler geydirip edip tänim atalow şu adamlaryň özleri şu kino bolsun edilen adam. Atalow hormat etdi. Atalow hormat edip etdiler de owan halky. Onuň şu ýerde bir üýtürsek özüm pastiýan atam bilen hem ejet bahyram mady. Şu garryýlaryny bolýar. Benim ýanyna. Agijet bilen maňa öwredi şu zat şeýle etmeli. Onuň men sora berdim atam diýdim. Şo diýip soňundan diýdim arabaň üstüne gidýän ýer bar diýdim. Tokudaş bilen gurulany ýer, nemetlen ýer diýip. Buna bilýän diýdim. Onuň diýdim şo ýerde diýdim şu enesini waýkaryp gitmem. Gurrun berdi şo bir zat. Uruş ýyllaryna şu obada şu o wagtlar ultraktorlar bolýan eken, goýdan getir demir gysganman, bu orsun eden traktorlar var şeýle nemelerim çykyp duran ullakan ýer sürýän. Bir yaş oğlancık ýadanyrda ýa oturup pelin içine yatyp galaýdyr. Wahy. Onuň ýa traktor geçip gidýär. Geçip gidýär ýa çağa garagan bolýar. Ejet görerdi. Şoň waýkyrjy gödöňden gitmedi. Şu duwak taçyn duwak boluşdy. Şonu görüp ejesini taçy duwak boldy. Şu çağa şeýle. Arabaya gidip o adam näme hem berde sana adamlar korpamş gelen. O da onunla bununla urşylar. Vay durum vayak edewori. Vay durum vay bala. Vay durum vayak edewori. Saçın ağaçını gördüm. Şonşo film için olur. Ýerwak Wankara Leyla Halipata. Nemede şu ondan soň şu Leyla çadır diýip şu ýerde şu ses bilen ey bütün ayal eftat hemmes ahlata. Madiyad modisyon ýylan titriýärdi. Bir ses çykdy da şundan. Olum näýli? Ma grime diýerlerden. Agrimde diýen ganly zatlaryny. Benim ýaş oglany atam göreýänle näme etdiler dedi. Görmedi ýapdy. Ana görmesen. Gördüm men erbet boljaga kelimde disiplinada gan duşna şeýle näme edipden way şey edip ýatşy oglany ýaqyn gelýär. Onuň şey edipden şu film bir hil boldy gal. Bir ütüş kıtap bol kaldy da tarihte galdy. Onuň benim pikirimçe şol Sovet döwrüne şu garaşdyrlygymy almak en soňky edilen film şol kady. Şoň bilen bilelikde Ahlamon tentek kino edip otyr. İkisi bile edildi de ýöne montajy nemesini prayavkasyny Moskvada etdiler. Ýöri teşadurdyň özü gidýärdi. Oram rakmazmym kemine kinoda molune bet kinoda. Şo döwür hemme. Şo döwür şonu alyp atel galyp oýnarly demekden. Şonu ýa atalowna şu film ýadyr kaldy. Ondan şu arada da oturup gördüm şonu. Yıllara geçip. Menem gördüm onu. Teatrda oturup görýän boly her tapar teatr burada tapýandy. Şu iňme şu lentan kaçystysy. Ene şeýdip atam bilen kent bileworlyk soňam bir
hem dosyaly gatnaşdyk, atawlyaly bir Allah nur için etsin. Sözüm ýoklar. Halipa, inni edir yeni şonu tarih kinolara çağırsalar düşerdin mi? Düşerim. Yüreğime jaý bolsa. Eser gow bolsa. Eser bolsa düşerim. Eser gowunda düşmesen hemen gönül bilýän. Eser gerek. Ownatmaly däl, gerek geldi de. Häzirki döwürde men diýenler onşan şu hemmekşe. Häzirki döwürde şu bir şudat gowda da. Ýüdi şunça irwet bar. Yerlikli olmaly. Ine berekelle yerlikli olan aýmala şuny. Ha. Inni men şuňa hiç da giremek ay misal näme diýe Instagram, 200 gram, 300 gram onu gir taktukyna da giremek hiç da giremek. Diňe jan. Alo boldy ine. Sebäbi diýeni görme bilen okumadygan. Ahara minýän ho. Ahar gadawa minýän näme diýere? Naqşbendi pir hedretleri özügen kalbyna seyret, öz kalbyny anjytma diýär. O eýle ortasy beýle däller. Muň üstünde adam bir onşan, bilemek bir terbiýe berilenine de şeýle de halip bolup adamyň gow tarapy gözlenmezmi? Näme üçin adamyň beýin şu tarapyny gözleýärler? Misal bar aýdymlarda yamanyň ýygyşyryp ýagşyň ýaýarlar. Burun gelse azalmaz taala diýerler. Adam ölünni de 2000 bolsa näýil adamdy. Çok ýagşy adamdy diýerler. Yamanyny ýygyşyrmalyra adamy. Ha. Sen yamanyny ýygyşyrsan Allah da sen yamanyny minus ýeriň näme? Günäsiz, nemesiz bir Allah'dır da pek. Hemmämdem günäli, hemmämdem ýalňyş ýat. Ýalňyşmaýan bir Hudadyr diýär. Emma şuda da seyrediýän ol, şu bir-biriniň üstünden düşüp gidip otýar. Bir-biriniň ay bir onun şuňa aldy nemete okuyan ýüregiň agyrýar. Sen de bilýän da şu bir näme diýip günç gaýmalyna, ýok o başga surat goýup oň arkasyndan başga zat ýazyp sen şeýle pikir etgoň şonu aldyň men çağam näme ýaşdyrlar. Sen maňa baha bererçi, men döreçi maňa senki. Dur onu men koşumy eşigimi menge yarım atyp geçen ýylymdan geç. Horlugum eziyetim gör. Men şuda düşünemek. Soňky döwür bir güýjekdirdi. Ýöne bolsa zat o. Gowda dedi otyrdy şunu. Gör şundan bir nemet. Ýöne güneş giýje men şu at koydum. Hardet zaly oýnawazy diýen. O tarap ken. Gowda ulan. Yerlikli olmaly. Yerlikli olan. Ýöne şunun üstü bilen bir-birinden dawa, bir-birinden jenjel. Mene gün bloga dükkan. Neme de rap dip bir zat neme diýerler. Bir wagt Taragat Şyhym Pakir, Taragat Nurçyny ýap. Bir gün interwýu soradylardan Irak döwür. Ýa-ni rap şeýle eýle beýle çykmaýyn düşünemä rap näme bolýar. Şeýle şumat şo diýdi häzir dünýede neme de bäri gelmek. Neme? Onu sonra neme diýip rap diýdim bizde dagna bar. Aha. Men näme diýdim? Onu ýerde bar diýdim. Anda şolda diýdi defansçylar rap aýdanakmy diýdim. Hey dedim Keroğlu geldi dedim ağoyunsun yanına. Gelaga dinleyip sen beyt görmedi barda aşık aydın pirden nemallıydı. Ne gulyal rap da yerinden dedim. Ene 5 kilometre aydar ol. Arıgadırdan salma ödümden öt. Ene rap şu dedim. Edim şunu dedim. Bizden attılar mı? Ahmet ağnem. Be. Fikret gör. Ödüm şonu. Rap diýmem ödü bir sungatda işlem aydymam da rechitativ. Nabor slov. Ben ağabeyim eylem sana oturmam. Meniň tarapdarda. Men oň tarap. Dinlämem bilen o. Mene olanlar janyny sag boldy tek düşünmä bar. Ýok, demelerdir. Ýöne diýjek bolýan adam şu. Onuň bir benini ýalňyş orak bir zat diýäýse, muň üstünden bir düşüp gurýarlar. Aýo öwreler da ho. Bolanak diýsen bolmaz da. Şu atyp onuň bir Türkmen halky agraslaý. Edep ekran birinci yerde durýar. Ýokma. Birinci yerde durýar. Bir de Hakymyz Pakyryň ýüzüne seyredip bilmez. Ýanyna içmeli bolsa ýüzüň şeýledir. Korkmakdan nemelikden şonu bir hil susumyz basylyp. Onuň çağa terbiýesinde diýär-de, çağa diýär, men siziň diýen zadyňy etmen mi? Gören zatym eder. Näme primer wakatsam şonu? Näme oňşan arpekden buğday yok bolmasa. Şol atları bir açık seyretseler, ben
Soň üçin bir agraslyk bada türkmenine. Ondan birekden hiç wagtdan kim käsini gözlemeli däl. Näme gerek şu? El kalbu diýär. Kalpdan çykanda kalba var ýa-da. Kalbyň arasy tutmaly. Ne Halipe menem şu wagtda pikir maýdaýmy? Köp saýdy aýdýan döwür ütgetdi, döwür aplasdy, nämetdi, hawany öňkärler, eýle mysal üçin mene wara, men öz pikirim Halipe, men öz adymdan gurulýanlara özüňe baglylar temmeler. Ne telefon bara bizde de yerlik bilen ay şonu. Bagşlawan birini büdüräp ýykylanny, ýeniden goýup adam aljak bolýarlar. Men düşünemek. Ine şey dip dur. Onuň birinde soňky döwür oňa istem. Indi biz näme bolup durdy? Gözümiz bilen ýoşuklan telefon gözler. Ha, bäme. Kim näme diýip? Onuň basturýy şey derrewim näme goýýar. Bir gowladım goýsana. Gowladım goý, kanyşna. Gowladım goý. Allah Taala da sana gowluk etsin. Gözleme adamdır ýalňyşar. Hemmemizem ýalňyşar. Ýalňyşmaýan bir Hudadyr diýip ýönerden diýilme. Gowladım gözler. Erme saatini et. Buk. Şoň üçin diýerim. Sır saklayan mehepdaş bir yaradan Allah'tır diye. Halipe can ömrüňe de goýdy. Indi Halipe gysgara sorawlama, gysgara jogap berseňiz näle görýär? Käbir soraga jogap beresiňiz gelmese arkaň bermän geçip bilýän Halipe. Sungatda goňuňa degen boldy. Kimsden ýerleri. Bir söz bilen aýtdym, kimsden ýeriňiz. Boldy. Käme boldy. Ýutmaly ýerler boldy. Bella geçip biljekmi, gölgeşjekmi? Näýlin? Ikisi bir variantyn alyp berýär. Şu men näme soraýan aýdymmy? Sunho diýişlere biraz horma goýmaklar isleýän men halkyňda. Häzir men bir zat gurrun bereyim. Sovet döwrüne ýaş kommunist diýip gazet bady. Göremek gerekdi. Ýartolok diýip danym telewizionyada peredaça edýärdi. Onu ýartolok temennayza diýip danym edýärdi. Onuň bir günim menim Halk Gojalyk institutynyň ýa-da birinji kursy student geldim boly. Ay biz gazetde çykartdylar. Tokmagamy? Tokmaga da berdiler. Diňe men däl. Gülşirin Halipa Pahir Nurçuna, Gülşirin Pulşirin. Gülşirin Aljanowa. Ballyk hacı, pullyk hacı. Ay o eýle. Onuň rejimiçiň bärden radio, nemeden telewizordan nemän goýberýärler, buloň diýip soňky döwür bökelek ýegen bilen temennayda Ferdo bu bagşyň toýdaýdy ýa-ni aýdym diýip. Inem näme gidýärdi? Reza buluq nemän aýdy? Şükür bagşydan. Adalati Mehmet Yarhan halk yarışa çağır yar burnasar. Yarışın şerte şeyle yense şükrüm tutari yefirlikten boşayar onun yekdidari murak takad ine buloň aýdýan aýdy. Aho şükür bagşy kinodan ol. Sözüni dinle. Onun yeni bunu aýdy, onun ben goý berýärler. Menki dedi, Maktumul Pragadan kapırlar gany saçdy Muhammed. Ine bizim ideologiýamyzda, bizim nemämizde bular dini aýdymlar aýdyp şey dip beren, ýene de bir ýaş. Hiç ýadyna çykyp gadet bolmaly öýlerdi bir ýerde. Ýaş kezzap bagyslan bir. Kezzap ogra diýilmeýärmi? Kezzap. Gawdan Amasyewnyň 19-njy aýynyň 10-njy kwartirasynda ýaşaýan Türkmen Halk Gojalyk institutynyň 1-nji ýyl studenti näme. Indi boldy. Ertesi bardym ony dekan çagyrýar. Talipsin. O student. Dekan çagyrýar bardym. Şeýitdi de ilkizam dekanyň ýanyna gitdi. Hem işläp bersin o seni. Näme bolup durdyň bölüşmän aýdy. Sen bütün gazetler, bütün neme diýen bilmän de. Hem aýdym aýdyp berdim. Maktumulin söze o diýdi. Halipalan aýdymy diýdi. Bilemek diýdi. Ýokardan neme geldi akmýardyň, ala bu mol diýdi. Çykynçdy. Onuň hiç ýadyna çykanak. Durdum. Beýde aýtmam kakam onuň gaty neme där. O diýen bir sözi bar da. Maňa ýokary okuw jaýynyň diplomy getirmeden aýdym aýtma diýär derim diýdi. Şert goýdy.
Ne görüp yok ol bilim boldy maqsad edinýänler. Nemeden onu gelecekde diýene bir kärin demesi bolsa bu zady daňylmaz gibi. Onkom düşünüp. Onun şey nimetçiler bilen hakkını. Allah nur içinde yatsın Muhammed berdi işdikden dekan boldy. Ba. Allah kanadım, hormatly adam, katken adam okadandyram nemedendirim. Onun şey çykyp barýarmy, izme urulunda neme diýip. Öleşmelim diýip başlaňyň senem adyňyz Muhammed diýip. Ay Allah diýdirendir de maňa. Senem adyňyz Muhammed. Ölüm gitdi oturdy. O git dokumentin aly çykdy açsyly. Senem adyňyz Muhammed diýdim. Sen diýdim Peygamber jany diýip anak goýandyrlar diýdim. Başlaňyň sünnet emetdiren, nemedentdiren. Ha men maktumly ise men aýdym ýaşlaň aýdym. Çykyp görüşerdim. Qaytdym. Aha. Onun irdenjik hiç tat bolmadyk gali egleşilsin geýen bolýanna institutda giden filan bolýan. Kakam işe gidýär. Aýlanayan okuw oturan wagt ýene öýüyor. Bildirmeliler. Näçe ünlüler? 3 aý dogry. Şoňa çenni. Şoňa bildirmeliler, soň gitmeli gelmeli. At seni detmediler. Inni izi bar. Aha. Inni ýanky diýen sözüm masyna madyňyz Muhammed adı. Giýje ýatyp bilmedim diýdi. Aha. Şo söz diýdi. İçimden geçti. Giýje ýatyp bilmedim diýdi. Bir hatda görenem bolma mümkin näme biljek ýaly nur içinde ýatyn Muhammed berdi hiç boldum. Sağolun. Kahraman adam, ýezid adam, goýurýan kän. Şumat görýän adamyň köpsüň bolandyr dekan bolandyr. Onuň şonuna oglanyň birine diýipdir. Pakat görünmesin institutun toğru diýipdir. Hay görgüli. No soň bir oturup demetdim. Şonuna diýdi. İçimden geçirdim şo sözüň bilen. Durup diýdi 100 ýaşyna diýip, "Bolupsyň ama Muhammed adı." Bah, soğa gowzat etdik. Ay bu şonu bir diýip galaýyn diýdim näde gidip barýan. Öýe bartamam. Kakyň dur. Oğuzgan ýalyp şeýden nemerler. Onuň şeýdip eken boldy. Bir ýyl bir mysal 98-nji ýylda näme gidip geldim men. İzmirde Grand Prix'ni alyp geldim. Türkiýe döwletleriň arasynda. Olam internetde bar. 98-nji ýyl misal? 1998-nji ýyl. Bu Büyük Bakyrova, Hakberk dawady. Ýok, o demek Ola irrak gördüm. 91-nji ýyl. Bolu sazy o teň diýen. Aziya dawusy diýip o Soýuz wagty, SSR wagty. Bak. Ondan soň araşdyrmam. O 91-de biz Yaponiýa, Germaniýa konsertde etdik. Bolu sazy Almatada bir diplomat bolup geldi. 98-de İzmirde geçen wadyr. Mustafa Sandal da Turonun şöýrüň premier ministriniň aýaly bir de näme bir Grand Prix'ni alyp şonu. Bizim grup men Bah, näme bilen o. Aýtdyklar begenç bärik geldik. Ay televiziýada da şeýle distribüsiýon ketdiler, medal bizatly filan. Soňam ay barlay. Ana geldiler-de aýdan o ýerde on gitdim goýdum diýip diýmeseni içeride. Nimo watan çyny diýäselim. O zatlarym goýan aklar. Ya misal aýdym gidip durka kesip arhivlerden aýryp amma kim üçin diýäse şuna? Halk üçin ya. Misal men şu ömrüm içinde nice yerler Hudaýa şükür döwletimiň toğun baýdygyny galdyrdyk. Indi şeýle oturup şo ýerden innem gözüňe getir. Hudaýa şükür. Ýani arkadan jan sag bolsun, ömür zok bolsun. Mahtumul atamyň büýüstüdir. Heykeli dur. Mahtumulinin qoşgulary niceme halka terjime edip kitap edip çykarlar. Indi gözüňe getir şol tapawdy. Şol Sowet döwrüne ideologiýany ateizm da o. Berki nemedi. Indi mahtumuli şeýle misalna şular haç gitmek löksün başladı. Ulu haçyga musulman doganymyz Allah jan doga dilerler kabul bolsun. Neme diýerler. Şu datlar alıp seyrediýende, şu ýyllary seyrediýän, onu diýen, "Ay hiçle şu wagtynjydan bolsa, Hudaýa şükür Allah jan niwetini görkep tura." Mahtumuli dünýäniň poeziýasy altyndan ýüzük bolsa, mahtumul onu gowhar garşydyr diýen. Dünýä poeziýasy altyndan ýüzük bolsa, mahtumul onu gowhar garşydyr. Türkmen halky mahtumulysy barlygy üçin bagtly halk. Ýene de bir ýerde aklyň bolmasa mahtumul ok. bah. Köp okan bilmez, köp ýaşan bilmez, gonşan, köp halkyň içine gelen adam köp biler. Dünýede näçe adam bar bolsa şonça da filosofiýa bar diýer. Şükür başda. Filosofiýa dünýä garaýş, her kimde dünýä garaýşy bar. Her kim bu ýerçe düşünýär. Näil diýen dedi, näil neme dedi.
İnni sorulara geçelim. Eşi taktaştanmış. İnni Halipa. Aha. Siz bir 77-nji ýylda merdip alaýar sebäbi 77-de birinji elinde mikrofon alan bolsaň tuwelimi bar. Yarım asırda. Yarım asyrda Halipajan. Nükleer nimetden de şonun Şoňa ýetdi. Janyň sag bolsun, ömrüňiz uzak bolsun Halipajan. Indi şoňa şu 77-nji ýyldan şu wagtda senni şulaýdymy aýtdymy, bir aýtsamam aýtdymy, halamadym diýen aýdym bar. Aýdaýdymla ýa, mesela bir orundan goýun üçin aýtdym, ýa bir toy ýazy haýyş etdi. Ýönem şulaýdym, hiç ýer oturmadaýdym albomlaňda, toýda da. Albomlaňda sen ýaz gaýdalar bu. Ýok ha. Sebäbi sünnelep şonu nimede Anverdattan Halipam bir atlap dip albom aýtdykda 2003 öýdi. Ol albomy bilýärmi? O 2,5 milyon ýazynda. Şonu. O häzir kompýuter ýarlyk däl, häzir kompýuterler näme sonra goýar. Şu ýerde notadan tondan çykdyň sen nota salmalym tona ýasyň, stilin şeýlem diýip sonra goýar kompýuter. Ha, o. Knopkan basýan nota getirýär. Hali. Biz o zat ýok. Instrumenti hemme zadim ritmini, bas, gitar, hemme akordy zabiwat etmek, paul. Şonu alýar. Onun gatdam hemme zan kleýrep üstüne. Onun aýdym-aýdymda şundan başlap soňkyna çerli aýtmaly. Şu ýerde bolýaly soň gaýtalamasyny öňki gaýtalyp soň ýerine kleýde däý o zat ýok. Şundan şuňa çerli nämen bolsa görkäs. Da. Bolly ýalňyşdyňmy ýene täzeden başla. Tapagy ýok. Onun hersin şeýdip, onu döwlet elektorum şeýle halk aýdymlar hemmesi oturup hasabyny öwrenip ýa-ni ýerde ýazan aýdymlarymda bardyr. Ey Hudaýa bendelerine bir müdawur etgen celil. Ol halil od içinde eyleler ay celil el celil. Tağın öwren tağın. Urçun ýazdym. Ýakyp bahyr boldy. Bayram Murat Gyzakçysal, onu Muhammed ýazy. Yakup Anny Mehmet, onu şulary hasabyny öwrenip, ýa Seyit Muhammed Hojaýewden öwrenen aýdymlar gatken. Mir Haydar. Hırpabala Mir Haydar neylediňe, Meryem'nin bu işlere dözmenem, gele dözmenem, öldürün ölümnü vay, bir gelmenem. Şaşırını özüm ettim. Täleyi ters menem bagty bol, menem vay taýly bala Mir Haydar'ın eyledim, elemanım, yanına bağırım etdi. Şoň agyny bermek. Onun ýara toğunda, misal ınjytma diýen aýdypdym ben. 1989-njy ýyl. Ýer aýdypdyň. Olum çare kim bilen jedelleşip. Şonu häzir diňläp görüň şoň çekowyny. Ba. Onun şonu aýdymda çağırıp, onun kimden alykdy, onu sahaga daýdy ýa. Injytma kaýytma etme. Tak 90 madyr o 90 madyr terbi. On ınjytman soň kinoda ýowaşlada aýdymlaryň hemmet men özüm saýladym da. Şunu aýdyn şunu alar boldum ýar derdimden. Ýani naly ýar seniň derdiňden. Hep şonu on soň ınjytmany onu garşy ýary gyrýan ýerlerinde atlar onu ýagşydyr hemmet ataloň diýsen özüň näme etjek boldy. Kina studiýa bardy. Onu Gurban Muhammed Şupaýew Tağan Bayram Murat Gyzakçysal şular bilen üýşüp şonu kina studiýada ýatdyk şonu teklerini. Onun nämäni aýdan bu derdini keşdeýlerge başgan dağından ne beladır kimse çeker bu derdi dem şok kinoda. Tamam, Onu anjytmany Nemetdik o Gelli Mehmet Oraguliýew diýip bir üýtgeşik bagşadym. Eşitdim men. Şu bir aýdymlaryny diňleten bu Çekov gatyýtgeşik, Çekovdy gatyýoklar aýdýar eken. Ba. Kän aýdymlaryny aýtdym men şu. Onun hal üstüne, arşymyzdan bir aý dogdy, gutly boldy hal üstüne. Geldi ajak zamanalar olun, oýdun ol. Argyýyp geledir bedenip, süýnü sarkyp hem daran, damana bilen ahaly ýolu garp burayp. Ay daman ýanky diňläp radioda diňläp oturup kol. Çarym diýir, ay çekuden şunu hiç kim aýdy bilmeýän kılar. Çare kim? Ba. Aýdar olsun diýdi. Aýtmaýan. Aýdar. Jedelleşäsin. Dawa jedelleşä. Aýdar diýdi. Eşeýçe görmeýär wetden ýa.
Jedeleş, ay näme ay plan taýdyp. Bolýar. Geldik. Näme alym? Oraz Babaýew, Bayram Tağanow, Aşyk Söýünow, ýanky näme? Oraz Elbaýçy. Geldik ay şunu ýazmaly, bolýar ýazmaly. Nirden şu tondan a gelip on tonunu gördüm bolýar. Näçe tawy ýokarda. Men aşagyna dinlenen ekem, çary saat da saat. Bilýän gepdir de o. Yetmedi. Ay indi jedel bitdi. Almalylar bulaydy. Eýtmer İki adımdan çıkıp aşılacak çıpağır Söýünow. Nurçun yer. Gelýär Turangyjyň aşagda gelýär. Ay ho başga ýerden aýdaýsana zat ýok berdi diýdi. Başga ýerden aýdyp bolanak başım. Ýok şondan aýtjak diýdi. Ho diýdi bu gyjakdyk tordu berdi zat ýok diýdi. Ay başga gyjak tapdy. Şu ýerden aýtmasak bolar. Indi oň bilen çary bilen näme? Jedel bar. Jedel bar. Näme dedi? Ey, any gelýän bolan goşa. Yetäjegim ýaly bolup bolar. Toýlarym känme o. Svязкада näme açylmaly etmeli. Ahir bolmady burun gel. Gelim näme etdim onu bayram dereste diýdi. Bayram taýam. Studiýada ýazýar häzir diýdi. Bärik şeýlerek süýşürýän bolýan diýdi, ýanky ton ütdüýär-de tanarys. Onuň diýdi, aýdyp bolandan soň bu tarapa süýşürýär diýdi. Diýdim, kim oýnajak bolýan çary kimmi? Go feste bildirýär, beýdil oýnalan festi. Çary bilmedi. Bolmaýar, ýok gow diýdim. Ýaşly ýa bolmaýan bolsa bolman eken, onda diýdim dogry. Tülýän bolmasa da. Onda men diýdim şu, ente o aýdymlaryň derejesine ýetmändir onda men. Onda men onu bulaydım, aýtma hakkym ýok. Şey dip aýtdyň. Aýtdym. Men derejesine ýetem onda diýdim. Ýetjek ana. Da. Men näme diýdim onu erti gün diýdim halipalar baý ini näetdim aý bulaydım. Halipa şey aýtdym aý beýtdi diýdim men şu ýüzüm gazandan diýdim noç men aýtjak. Bir şey wagtym aýdarmy? Ýa-da men any berdi halipaň ömür aýdymlaryny aýdanymy boldy ýazgysyn men haçan etdim. Aýtdym mümkin ýylda. Ya. Bir şeyim soň bolly inni özünden zat goşup inni bollum diýen soň etdi. Düşündüm. Indi ýankyny bagyşly şu razy ruktorin ana bolly diýipdiň. Geldim, ay burun ýatdym diýdim. Ertesi geldim wala bolmaly. STM diýip aparat bar. STM diýilen ullukan diýen taýlar. Telewizionyada, radioda bolýar. Gep aýdym tapyp çeýdilýär. Näme bu wagtda galyp gidendir. Şoň üstünde de Gyzyl Jamata, şoňal Gyzyl Jamata ýadyr durýar üstünde. Ay çan tozan nemetdim. Bayramjan şu mataň berik berdi diýdim. Näme getirdi. Ey şu alyp daňdym içim. Bile. Çekdim bunu. Çekdim ne? Ýörgütdik diýdim. Biraz alym onu soňky nebesine gelen ýer. Şu almaly ýerdenim ýokarak ýerdenim aşygyjakçy göl şeýle bolýar da şey düşünýär. Açyldy da gitdi. Su oldum bayram diýdim. Derrew şonu diýdim näme goýawar diýdim sahranyýa. Bu şyp bitip gidämesin diýdim. Boldy diýdim. Boldy da näetdi? Şey etdiken. Da diýdim. Aşyk bagyr diýdim. Arzyn bola diýdim. Süýnüp beni ýyrtylardan öýtdi. Birincime gaýdypdyr öýe gelim bir içim agyrýar. Näme üçin beýle men içeri diýdim, içime agram salandyrmay beni. Aha uşak sözmen gaýdypdyrna begencilde. Wah. Bolam içimi ýyrtyp kertip gidipdir. Çözüp bolmady, şeýle tutman gaýçy bilen aýyrdy. Evet, tamam normal. O, şeýle. Ene ýerden turdum. Keýtdim. Aýtdym. Näme oldu aýtdym. Rast näme? Çağıracan etdim. Näde o çağır goýmaýar diýlen indi öýdüm onu. Bolýa barqa. Ýiýje barıpdyr. Jaň edipdir. Oğlum şu durma bayrama jaň edýän. Näetdi o şonu? Oğlum ey ýa, ni может быть diýipdir. Aýtdy o şu ýiýje gelipdir. Feripdir. Diýjek bolýan şu bişmese şon bişirmesem aýdan ýok. Garaşmaly. Bişýänçe. Men diýdim, men bişemem artık bunu aýtjak. Bişmesem bu şunu aýdym aýtjak. Gel sebäbi bolmaýaly ýol. Sebäbi yürekden çykan zat ýürege barmaly. Her kim öz adyna möhür gazdyrar. Näme diýmem? Men bilmedim meniň vay nece ömrüm bar. Kadir Allah'ım edenine şükrüm var. Ha bu dünya aklımı heyran eyledi. Kimin elçi yazacak? Kimin elçi ömrü? O zatlar kalmalı. Ona dinleýände de untýal bolup dursa hasap dogry bolsa. Hasap içinde bolany ýüzle bolsa bolmaýar. Ana köp berine köpsine diýäň de näme üçin beýtdiň? Bu
bu aydımlar beýtmeli däl ýa sözüm beýlerä etsin ýumşaklyk bilen diýäňde. Bir sapar endig etseňiz endige girýär. Düşündüm. Ay böyle ýaly halk düşündir. Wa öwlede şu ýol geçipdir. Endige girýär. Endik etmeň şonu sözüne üns beriň. Bir dinleýin ho biz o damana ýoluny soňky dur halis ýöne suwudyňyz diýende beýtmeňde. Biz şu damanany dutar hasapdan eýleke estrada geçirdi Mehmet. Taýynjyk material ulanaýňa ho. Ulanaýşam gaýtalay. Onu damanany ýoguýundan eden bilen damana däl o. Abur halipalar dinleýin ho. Kena damana Japar hoca nepes misal. Gelmemi doral oly misal Mehmet Halil Mehmet'in alfenemini aýtdym men. Onuň sahaga diýipdirdi alfene Mehmet Halil Mehmet alyp gitdi diýipdir. Ol çekdi. Soň şäher. Inni halipa. Qytqyçdan jogap bermäňiz haýyden mümkinçilik bolsa. Taňa çeldim bir güýme bilensiz. Şu adeçen siz Kerim Gurbanalyýew bolup özüňiz goluňyz çekdiňiz. Türkmenistanyň gotundan öz dinleýijilerine, öz topragyna, öz watanyna. Belki Huda şeýle. Bir söz bilen aýtsa, siziň şu derejä ýetmeňizde bir adam aýtmaly bolsa, kimiň adyny belläp geçerdiň? Bir adam gönül qytqyçky. İlki bilene Beyk Allah. Onu düşündüm. Elbette. Allah. Yerdäki wekiller. Wekilo ilkinji bilen men şu zady getirenemi Halipam Anwer Dattanyň ogly merhum Orazer Dattan. Orazerdiň aty. Düşündüm, wursun näetdim. Indi soraw. Gelecekde ýaş şähertlerinde özüňi kimde görýäňiz? Şu Kerim Gurbanalyýewiň şäherdi. Şula bilen şunu Kerim'in aydımlarını yoyman aýtdy. Halipalaň aydym yoyman halka hödürledi Kerim Gurbanalyýew. Halipa. Şula bilen tuğulamy Kerim'in küýtetjek gälew dinlese boljak diýen adamlaryň bamsyny. Opşalandy. Opşalandy. Halk aydym içinde hem opşalandy. Men 50 ýyldan soň Kerim Gurbanalyň aydym dinlejek. 50 ýyldan soň Kerim Gurbanalyň dinlejek. Düşündüm. Ýöne edil bölükliğin alındı estradanda da bu bulayımca iyilik aýdýança aýdymlamy aýdýanlar var. Misal Recep Ýaş Muradow. Ne şu çağıdan diýe Qaqas Pahir ýanymyzda taýçalyat irrak wefat etdi. Anna Hanipden neresi? Ne şol. Ne şol ogluny bar. Eýlik aýdýanlar bar ýöne ol ýoýýalar da. Düşündüm. Maňa zamiçani diýe halk. Düşündüm. Köň adamlar diýe jaňa diýerlerde şoňa aýdyp bolanak baý sen aýdymlaň aýtmasyn diýerler. Menem diýen men nädip aýdaýyn, men beýdiýsem men özüm neme diýen ýaly orundan uzatdy. Ýok, men bir adamy gowyny ýykyp ýabyr gowyny ýetjek adam däller. Men adalatlyk bar ýerine men adalatly çemeşýän ýöne bir oňun diýen gelecek öwreler aýdy. Nesip bolýança öwreler gassaman diýer. Emma bir storymy goşaýyn Halipa. Ýaş aýdymçylary gysgarakda näme maslahat berip bilerdiňiz? Gelecekde özüni halka söýdirmek üçin, halipalaň aýdymny ýoýman, öz möhürni gol çekmek üçin näme etip bilmeli? Näme etmeli şolar halipa? Halipa hökümini şunu bir aýdyp bermek men haýyşdy. Ýaşlar ilki bilene var halipa. Şu gepleşiň öz geçilen ýol. Sebäbi hormatly arkadaşlar, gahryman derdarymyz halipalyk şäherlik ýol, halipa şäherlik ýoluny mektebi möhür goýup açyp berdi. Şoň esasyny menim şu gepleşigi ýazýanyş halipalar artist bolun, rejissor bolun, aýdym stadyny bolun tapagy ýok. Şu öz hünärindäki, ýerindäki şähertlere bir zat bir wesiýet edip gitmek isleýänlere ilki bilene men şu ýaşlary diýjek zadym şu toprakdan doğduk da. Ve kanımızın daman toprağı şu toprak. Men dünyanın kän kunjogyna oğlum bolşa. Men nirekden 3 günden soň men delrap başlayan ýüzüm köýsýär. Näetdiňmi? Çıdamak. Men şu gelip şu ýörüň howasyndan almasam şu ýoklardan keselýär. Maňa şu diýene şu giden plan ýurdum saňa men şu açar diýselerim men şu zada gitjädim. Birem diýilmez. Sawal Halipa. Zaňyň sawal. 3 günüm zordan olam ýanymda bir gowurýan oglunym gowurýan ne bilen bolsa oňa seretip bilerim. Onun konsertine çıkış eder ýöne men izma gowurýan. Izma gowurýan. Watana sebäbi şu bir
bir näçe ýyl ol inimi aramady şoň bilen Türkiýe gitmeli bol, zat etmeli bol. Çünki diýip hemme zatlar etmen çıdamakdaýyn. Ýöne bulan balnoy bolansyň näçe bolansyň ýa-ni ahyry onu ay agam omagyny onu alay ýok diýip şonda geň alyp çok bir kiçijik sumka bilen gelip şoň bilen gitdi oşu. Men diýene men oğul Huda şu halk men kerim etdi. Kerim ağa bolduk, halipa bolduk. Allah'ın yaradı şu halkı men tonqulary diýen. Dogamly bolsunlar. Özbeklerde gowy söz bar, gowy nakal. Ýerde gur men eşitdim. Göýge tüýkürseň ýüzüňe düşer. Göýge tüýkürseň ýüzüňe düşýär. Gerek gel burnun galdyrma. Türkler de burnu havaly diýär. Burnun şişip gelme, halkyň öwrüne pespel bol, birinji diýjek zadyň ýaşlara. Hiç kimem dälsin. Hiç kimden üýtgeşgem dälsin. Bugün sen mar şu ýitip gidende de sen tanajak, ýatjak adamym ýok. Sunat ýok da sende. Ýöne adam käçek bir bolsun ha. Şobur ýatlantyň näme? Şobur ýatlantyň na. Şu sunugaty pestir. Adam käçek uly boly, şu sunugaty uly ýaly görnýär. Ýatlanýar. Ýatlanýar. Heyran galmy. Onuň diýjek bilen, onuň şu watanyň, şu duýuny iýip, şu halk, şu bir onu da näil ýurdu, pirli ýurt, bir hemme ýylyň 4 pasly bar şu ýerde. Asuda biz nice zatlary geçdik, ne maşin goýup bilýärdik köçede. Toýlarda ne horluk ezetler çekdik dedi. Bir tobar garakçylygyň içinde de oturup çykdyk. Biz kän horluk çekdik olatlar aýdynda da bular bir kino urun berýär kadimeklerim. Mümkin köýne adamlar köýne wagtlar adamlar bilýändir. Ýöne şu topragyň şunça edilen zähmetiň bir şüýriň aýdyn aýtjak bolmaly elmi? Bir tapar sonra berdiler. Ey şu hemme halk aýdym aýdyp bilerim diýip. Men biler diýdim. Hemme halk aýdym aýdyp bilerim diýip. Biler diýip. Ona parahat şeýhim diýdi. Halipa şonçy näme? Bak jany diýdim diýdim. Men ýok aýdyp bilmersiň. Senem aýdyp biler, senem aýdyp biler. Bular aýtmaz da haw diýip. Sesine gelşýän aýdym aýdy. Öz sesini tapaydın. Öz sesini tapay. Mulayimce sep aýdylar ki, ana halk aýdy. Lokman, hoky ýykylyklap näme eýlek agyr aýdym del. Tahaň aýdy, onu aýt diýem aga. Nuriýat Tokkadan aýdy. Ne saňa bu? Pelek saňa bir ardym bar gelgele, nece şerin janyny etdim. Jukul ýok, näme ýok, şu ses bilen maktumullar. Aýda aýşy diýip. İçine bir gir, onu ýöz alýa. Gel ver. Gel. Ýa-ni ağlaýar kompozitorlaň aýdym. Senden delgiz ay parçady ýalgyz. Hey seniň doň ýüregim duýmaly bu haly. Aýla akşam kene. Şonu aýt bolmaly. Ýok, ho daşyny öz topragyň aýdym. Öz toprag şundan bir başlatana. Onuň içinde ol. Bolýa daşyny getirýän ýöne aýaşlar gowy. Dağı ýaşlary şunu dıkyp oturdyňyz, kellesini hukutmeli bol. Ben emesdim başlar bilen. Gorkadan zadyň görýär. Şol görýär. Aýnaty demedi. Bolýa men türk aýdym aýdýan bolsa men bokurda näme zat ýerinde goýup aýdýandyr. Hemmesi ýeri çotkadyr. Sözüne de, sesine de Arapça aýtdymam şeýle. Luboy zadyň. Indi häzirki döwürde soňky döwür gelýän toýda uly aparatura polna açylmaly. Diňe ritm diýendir. Kaptanın hiç kim onu dinleyenak. Kim ayda aytın? Bu onu geregem deli aytın. İlim onu aytın da. Dine yankı ritmi şeydik durur. Bolli başka da. Arna bu yankı mı diğer işletsin? Bir kaça bu nihayli bir şuna bir amtılacak bolmalı. Aytacak bolmalı. Aytacak bolmalı. Bir dinleyemeli. Bizim şu zatları ömrümüz verdi. Bolýa men ähli albomlamy açyk görün. Agyr halk aýdymam badyr, mulayim, mamar, halipalan, kammar, türkem bar, kürtem bar, hemmesi bar. Gerejiň alay içinde. Men aýdym aýt diýem, aýtsaň aýt, aýtmasaň aýtma. Men her kim öz goýmaly zatçyny men goýdum. Sebäbi bu gidilen müňläp gidilen toýlar, her kim öz toýunyň wideosyny baýbalyp taklaýandyr. Gitjek geri ýok. Sal ikimizin şu bolan toýumyzdan baş matriýasyny saklaýandyr. Indi şondan bolan çağılar mat ýetişendir. Lukan Ben 3-4 pakaleni toy çalyan. Arada bir ýer barıp atasyny toýuny aýdypdyryn. Oğlunyň akdygyny aýtdym. Tom çoğulu mollyp çağırdy, oňa bak nemesini aýdyp gaýdy. Şöyle. Daýy şükür. Allah zan ýetdi. Goýluňy toýlamagy ne diýersin. Vize diýilýän zat şu çıkalı bäri
Neçe yıl geçti? 40 yıl avadır. Gurrunsa. Şunça yılın içinde nice min toylara gittim kâre. Hemme keşfim galli, sesim galli. Allah şükürler olsun. Onun şolu dinlerim edip. Yönü men dörecilim içinde halkaydımam hemme yaşdaki nemelere bara. Ay edeyim şunu. Ögreyim şunu şu tarafa. Hükman daşar yurdun var. Hükman daşar yurdun başda buğuş geliyor. Şoňa näme esas bolýar halipa? Halk esas bol, halk sebäpkär mi, aýdymçyň öz sebäpkär? Aýdymçyň öz sebäpkär. Ha. Men halky günäkärler biljekler. Ýok, sen ýaşlyň mozguny goýlaýan zat, buram şu. Ýaşlarym şoňa seredýär. Şoňa başaýan o ýerde edipdir. Haw tanslar ötdi da bular. Ýok, döwürler bir Diskoteka döndürdüler. O diňe şu. Oğlanın eýe tapawdy ýokdy. O toyu var. Demeni soňky döwür gat görmesinler men hakykat aýdýan. Soňky döwür toyu bardaňyz bir ýaşly adamlar görýän näme? Ýaşly adamlar toýa gelýärler, restoran toýunalar. Gelýärler de aýny onuň Çünkda toýalar. bilen gelmese bolanak olar irrak bar ya. Olar bir terbiýe şeýlede. Gelip de merkin konvertçyny berýär. Onu taşragy idýä. Onu wajdul başlaýar çala ip imen näme. Ey bir taşna bir kofe çay aýdy. Ýere. Wynusdyň şu toýu görnäýin bellen hemçik men ka gelipdi de. Konvertin berýär gidýär. Kaka baýar diýerdi. Şu bura toýu baran diýelim boş bolmaz. Bir näse sormagy baran diýelim boş bolmaz. Näme diýen diýdim onuň ahyr. Ey köp gören adam, onu horlu gören adam. İksan Azerbaycan'a dost ekemdi. Onu bu dost ikimiz dostana geldim de men dedim sana konvertim berdim, olurdu konvert berli. O konverte ora yer berli yani. O konverte ora yerim, konvert berli onu konverti berdim. Assalamu alaykum yüce sende var. Ele mübarek olsun, cavanlar hoşbaht olsun da dedi. Azerbaycança yaşlı bak oldu. Konverti berdim. Ay üniversitede senem oğlum öýär ýa. Senem oğlum öýär geldi şey onun şey dip serediýän Ali harda dedi misal. Harda dedi, niýde men dostum dedi. Eýsen dostum aşmat yaraman ýatyr toýa gelmediydi. Gelmeňişden konverti ondan ýerde diýip konverti. Konvertin bir uğratmaly ekene diýe. Şoň üçin bahyr şey diýipdir. Diýjek bolan konverti berýärler, 5 minut oturýarlar, wajdylly başlaýar gaçýar. Häzirki barýan toýumda käwat öňünden marlýar restorany öňünden marýar. Ýa kymlaýyn aýtdylar aýdýan. Kompozitor saýdyrlar. Nemejim ha cemal gıymağa dinan ýaşyk diller ýatladyň. Nemejim onuň şey dip seredýäsdi. Ha keyin jaňylym ay bir saat onu otur. Arkaýyn. Seredýän aparaty onu arkaýyn ýeşdirip bolýar. Ona sen gidýän wajdylly başlaýan bilen jyrýar. Kim edýän? Siz edýän. Aýdym silen özüň näkär. Bahar guralyňyzam şumy? Şo, agelle bir açyk ses bilen görkezsen alyňarny Ahmet'ten çıkarma. Deme. Çık meydan. Görkez senedim. Senette ala. Senette. Biraz köynürek dinleyin ha. Ene misal Atavay neresi gitti. Sabık. Vakodro deyip bir datta. Bir kaptana var. Şonu uçursam neyim işlemeni bilir. Koy. Yine de gelini yine şu Atavay dersen aydı mı? Nur Muhammed Beretsin aydı mı? Gelini de yine şu aylarınız dolanınız. Bunu bir ýyly neme de halky sen terbiýelep, halky neme ýaşlar terbiýelep şoňa getirmek bol bagışly adamna bagly. Berde bagly. Näme üçin biz daşary ýurda seretmen daşary ýurdun nemesini berip getirmeler? Näme üçin olar bize seretmeler? Näme medeniýetini berip öz medeniýetine sokmalar? Ýaşy jan hemmesini jany gortýarlar. Sebäbi ýeketek döwlet dünýede milliligini saklap kalıp döwlet. Ine. Owa baralyn girersin. O bir nemen küýgejiň içinde, kultumjyň içinde gowurdadyk. Nemejigimi, gömüjigimi bara. Barda aňryk bar. Ýok. Şolardan ýanky manysy zatlar alýarlar da. Gowda adam badyr her döwletin. Maňa gerekkä. Misal evin eşikleri. Tırrık balık. Çorapsız köwüş.
Kızıl koğuş. Kızıl koğuş, jorapsız koğuş diýende. Aksam olam kanali başa. Euro sakkal. Näme o gerek gel onu. Sun götürä dädem oňa wagty sarp Onu eden. diýende ben bir toparla diýende şol atlar sarp eden özüňi pılçap bere urundan şuna güç berem bir öwrenäň açyk Facebook'da. Şeýle çykarsam ay şu gowy diýmäge men biljek gel. Sebäbi Düşündüm. önemli mesela bar içinde dedim yok demediğin Hacı Mehmet Qoğuz aytdy da Halife Zan idi. Halk aydymyň nämedigini, näýildigini şon süýmän men sen aydymlaň bilen halk aydym söýdüm. Hacıyan aýdýaram da Halipa. Конечно. Aýdýaram da. Sebäbi neme diýdi tabi. Yani ağlarlar bilen Gurjiynyň Süleyman bilen ýazamyzda şoň sadyny aýdyp gördüm de şondan halk aydym söýdüm men. Sağlama sermet bolup geden can dörtdel anyň birisinden ağlarlar. Ağlarlar eýler. Şondan halk aydym keserler. Gerli nütwele mana. Halipa da geleceği yetti diýen. Ben şu aydymlary taş edip o hasap bilýär, neme bilýär. He Halipa dinle ya. O dinle. Dinle bilýär Halipalar. Ýaltanman dinle ya. Onun bir käw adam Halipa Zan sizin sen aşkyny yetemizde bizem şeýdip neme däýsek, bizem neme däýsek diýip aýdy. Olmuş oň üçin diýdim, açyk diýdim, seni harlamaň, saglygyňyza seredin. Nemedin şumatdan bir şoň kadyryny biliň diýdim. Şu hasap bar, şu zat hasaplar näme dogry aýtmaň. Kän ýol bar, ýoluny görä aýt. Onu ahal ýoluny mara garp, mara ýoluny ahaly garp. Bunlar etmelerler. Ýol garma diýen. Bara. Yani misal şu nemede pelwan janmady, pelwan halda. Pelwan dinleyen patasyn men berdim. Şeýle mi? Patasyn men berdim. Ýerde ur gitarada ondan bunu aýdyp gören wagt. Kawulur. Enim sen beýsen horlanarsın, oturşyp gitaraň tüýür. Gitarada aýdýan döwrümi? Ýerde ur. Men diýen gat kenete hiç çykmak. Ay men idali bajan idi gitara urupdy da estrada geçdi. Estrada geçdim. Sen fiýetin nemäň diýdim, nemerek gidýär diýdim. Haqjan urup diýdim, onuň bir haqs nazar diýdim. Ben şolardan bir nemäni alyp gaýdypdyň, sen aňadyňda diýdim, zapasyn bar diýdim. Geç şoma. Antoleme geçdi nemetdi, onuň gowy adamlar nemetdi de indi o dutarym çaly. Arada çaly hasap bilýär. Hasap bilýär. Ali oğlan. Ene baş oğlan. Tuwelem. Onuň näme kılardan şeýdip şolar ýalyp agramlyrak. Ay sana wagt şolmak problema däl. Düşündüm. Sana wagt her kim aýdy bilen. Inni Halipa. Siz Bagşy Kerim Guranali hökmünde däller. Kerim ağa hökmünde öz sagalaňyza, öz nesline neberäňe sizden beýlek giden sagalar, sizden dogan sagalar eýlek Kerim Guranaliýew. Bagşy hökmünde de ata hökmünde. Ata hökmünde, kaky hökmünde bir söz bilen sagalaňyza näme westiýet ederdiňiz? Şu westiýeti ene men kakym şu westiýeti berdi oglum. Sen oglum öz ogluny berer. Mysal üçin altyň näme atamyna şeýle diýipdi. Biz şundan çykamyzok, atamyzdan biz bolýadyk garlyk, ýani babam şeýle diýipdi diýen. Ýerindäki altyklym şu westiýeti kalbyndan, aňyndan çykarmalylar. Oşan men elmedam aýdýan bir sözüm bar. Men hiç wagt haka, halka, senede, sunugata ikilik etmedi. Bir adam gelip diýbilmez. Gelip bersinler arkaýy diýbilen sebäbi benim aňrymyz ýakyn. Men çağılama diýjek zadım. Men çağılama ilmidama diýen zadım bar. Bir aýalan sözleme. Buram lukmanyz halali. Men ömrümi çağılary. Ine şu bokurdan şu limfalar ýyrtykdyr şeýler wes. Içi daha böyle polust. Halallyk biýdirdim şu demir. Kän şeýler çalnan toýlar kändir. Sadaka diýilip edilen zatlar kän neme? Lukmanyz halal bolsun. Onuň men içimden gelen bir nakıl bolup gitdi de çağılym bilen. Haram deňdir harama. Halal deňdir halala. Halal zadyň halaly ýaraýandyr. Haramdan gelen haramy bilir. Haram deňdir halaly bol bilmez. Maktumul pir diýen halaly haramy mätäjeýleme. Lukmanyz halal bolsun. Halal bolsun Allah'a. Sebäbi näme üçin? Bir danaň ýanyna biri gelipdir diýär.
ağır pir hedretlerini yani ha pir hedretleri şu eydiyenem beydiyenem bolanakta şu çağılımı ne önem hemme adam neme diyen bolin bolanak ben böyle keselleşti da şu demetçem bile makdiyen yani pir hedretleri ha onda Luqman'da şu havadır diyor. Bak. Halal lokma iysen, halal olsan, arkayına yatıp duruyor. Biram Allah Teala hiç hordar etmiyor. Biram bir elin sadakada olma. Sadaka mün belani. Tokya diğer şehit ötör kanı bilen, sahi ötör nanı bilen. Men şehidin aktığı. Ben atam şehit. O diğerlerde ölüp diğerler kalıp vatan için şehit giden adam. Kurbanalı aman fehe doğru giden adam. Küçücük yemem şehit bollu. Şoň üçin men şehitler diye de olara hiç wagt öldü diýmän diýär. Şehitler elmi dama diýerler diýär. Ondan diye de şehidin hormatyna Sırat köprüsine 70 tane adam geçirer diýär Allah Taala. Bah. Şoň hormat. Şoň üçin her şehit ötergany bilen sahi ötergany bilen halal gowzatdyr. Az bolsun, uz bolsun, kakyn paýer dep siňetmesi bilen ihtiýar bilen bersin Allah berende diýär. Bolany näme? İhtiýaryn bermese. İyi bilmesen, fogu bilmesen. Nemede diýär? Badyr adam özüm ýer ile diýdirer diýär. Badyr adam özü iýme diýeni ile diýdir. Badyr adam diýär. Özü ýer ile diýdir. Badyr adam özüm iýme ile diýdir. Ine şoň birinji, ikinji diýär jennete gider, üçüncü, dördüncü dowza. Ýene de şu ýerde bir nemeni aýdaýyn. Hazrat Ali radiyallahu anh'ın bir sözüni goýarýan. Adam kärçilik diýilen zat ulu bir Allah'ın beren nagmatydyr. Ol her kime her kese nesip edýän däldir. Tamam. Hazrat Ali şeýle bir goýarşaň diýär. Şu nätanş adamlaryň plany panydan bakyğa göçdi diýdiler diýeni gözüne ýaşaýlar. Ha o adam. Tamam. Halipecan, ne mümkün olsa sunwatı açdyň sebebi. Aha. En son soram, şundan sonra o ardy bolar. Ya bu elbetde var, käbir adam üçin peltepe soraw da, ýani adamyň psikologiýasyny ýüregi bilen psikologiýa ikisiniň alanlaşy gerek. Yok many. Indi halipe şu gepleşimiň esas özüni, o tamaşaçylar şu taýda garaşýar, her kim öz pikirini, her mehman näme pikir edýär diýip garaşýarlar. Indi şu sütünü görýär. Sütün şu. Berk Binyat. Sizin ýaşaýyşyňyz sütünden bärdi. Durmuşyňyz çagaçykdan bilen, aklyjakdan bilen, hawa gennejem bilen. Hedilet bu ýaşap çykýarsyň balýaly durmuşdy. Allaha şükür, dowamly bolsun Allah. Amin. Indi şu sütüniň aňyrtynda sizden giden edildiler bar. Elinden giden, jigerlen bar, mehribandan bar. Yollaşlym, dostum vardır. In ýakyn, ejen kakan bolup biler, in dostum bolup biler, ýakyndan bolup biler. Arşdan ferman geldi. Kerim Kur'an Arif, Türkmenistanyň halk artisti. Siz ömrüňizi Türkmen sunwatyny watanyňyza, öz halkyňyza bagş etdiňiz, öz janyňyzy ayamadyňyz. Halkyň hyzmatyna gezdiňiz. Şoň üçin ayamadım janymy. Şoň üçin size bir mümkinçilik töredýäs. Şu eden ýagşylyklaryň üçin şu sütüniň aňar ýüzünden bir adamy mümkinçilik töredýär-de az wagtlyk görüşmäne. Az wagtlyk görüşmäne, diýdarlaşmany ondan ýene sütünden aňyr uğratmaly bolýar. Şonu bir adamy saýla diýseler, Halipejan, kimi saýlardyňyz? Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem. Muhammed peygamberçi. Her cemaatın ortasında. Sebebi neme diýär peygamber Huda şu dünýede gowurşan adamlaryň hemmesi Allah cenneti berse, aňarda cennetde bile bolýar. Ölen adamlaryň hemmesi sizi görýändir hem eşdiýändir.
biz olar göremde akwaş. Olar bizi görüp eşitip otyr hemme zat. Ýöne biz olar göremde. Egerde panydan bakyğa göçedip giden adamlar düşüňde girýän bolsa, onu olar sizi o ýerden ýatlaýandyrlar. Ölüm näme? Aýat gerek, aşalat gerek. Şoň üçin men köp ýerde dilek edem diýen Allahjan cennetde bile bolar. Cennette feýaly. Ya şu dünýede gowurşan Peygamber Hudaňyň sözü de sallallahu aleyhi ve sellem jan. Şu dünýede gowurşan adamlar cenneti Allah berse cennette bile bolar. Amin halife. Amin. Şu ýerde ýankydyanyň şu ýerdekiler bilen Allah hemmemizin bilelikde bir ýagşy amallar edip, ýagşylyk goýup bir şu ýerimize de bir gowa adam da diýdirip gidip cennette bile olmak Allah hemmemizin nasip etsin. Amin halife. Amin. Allahu ekber. Sağ ol. Inni halife gepdesiň soňuny soňladyk. Halife ne guwanjarlaryna da toparym bilen geçilen ýöne 16-njy sanyny sizle nesibämi duşdy. Inni bir gepdesiň soňuny bir aýdasyň gelýän öz dinleýijilerine bir istenlik arzuwlaryny beýan etip bilýär. Ondan soň men sözüm jemleýär. Halife. Onşan bilen çağrıny hormat edip köp minnetdarlyk bildirýän saňa. Menden göwün etmeselerde häzir diýmeklerim mümkin. Kerim agany oňa çağırdyk gelmedi, men çağırdym gelmedi, o gelmedi. Ondan däl ýa göwün etmeslik edip ýa olaň bir gepleşiklerini ondan däl. Bir hili näýli bir bolýa-da bir maňzyň oturjak ýeri, bir söhbetiň bir gowy geçjek ýerini bilmeliler. Men bu zatlar diýemde de men söhbetdeşim onu düşünmese, onu bir men içki dünýämi, ýüregimi onu halka ýetirip berip bilmese men onu gowru owaz bolýar. Onu diýen zatdan men näme düşünüp şonu ýetirip bilmesem gowru owaz da men. Onu göwün etmesinler menden. Onuň sen bilen gaty öňden märi tanış, onuň nemeleri görýän seredýänne her zat bir hakym paýryň diýişýär, her kim öz kärini eýes bolsa ýaşy diýär. Onun bäri gelende şu ýanky sebäbi senin bir gepleşiň öz bir özeni, manysy, maksady başga-da. Maksady başga. Ne şol adam ýokman suratda sadaka berende mal paýlap dünýäni puly maly bilen sadaka berilmeýär. Bir ýatlamak şolary. Şolar bir ýatlap durmak. Mysal buğday nanyň bolmasa da buğday sözüm ýokmy diýär. Wagtymda. Buğday sözüm ýokmy diýär. Şonu bir berät. Şonu neme edipdim. Şoň üçin şu bäri çağırıp şeýdiň hemmäge minnetdarlygymy bildirýän. Bir adazgym bolsa, ýaşlarym göwün garny etmesinler. Sebäbi bizem bir atalar ýaly adam, emeleri ýaly bizem şu panydan bakyğa göçüp gidemizde bizem ýyzymyzda bir şunça zähmetler, şunça nemeler etdik bolim boşuna riýa bolmasyn diýär. Sebäbi hiç kim bahana ýok da şu da men edebilemak, şu da kıyın diýär. Nähili? Ine näme diýsen taýyno? Gurjak gala watan, kişmiş ýaly, sen toňa tok diýen ýok. Senden hereket, menden bereket. Öwren, demet git söz ýok. Sen gadanç eklenjin bilen emiş ýok. Da şükür. Hudaýa şükür edip oturmaly. Näme diýär, şo ýowaski o da bir neme wadyr. Halkyň gowy ýaşamaklygy, halkyň gowlugy padşahyň adalatyna bagly. Goňşyň neme köçän giýinligi goňşyň gowlugyna bagly. Köçe bolmasa da goňşy gowlugy giýinýär. Adalatly hemme zat gülýärler. Şu men şu da şeýle däl. Oğlunlar elementar alyp görelim. Häzir çykalyň. Şu şäheriň restoranynyň hemmesine aýlanalyň, hemmesine toý gidip. Güne. Güne. Aşolat ýurdun asuda bolup halkyň gowy bolmasa güne toý bolmaý. Ýerden aşan günniz öýlen tuwelemi ýöne gelin maşinler syl. Allah bola bolsun. Bizim hem çağaçyklarymyzda ümmet hemme türkmen ýerine hemmesine Allah nisip etsin şeýip toýlar tutmak, nemetmek. Ýöne bagıştadandan şu ýerde bir ol. Allah. Raşyk şonu gowrak ulansalar, nemetseler. Size de näme dörejilik üstünden arzu edýän. Kän semalar galdyrdyk. Daňa çelli gurru etdim, gurrunken. Sebäbi men bütün ömrüm şoňa bagyş etdim de. 6 ýaşymdan näde gatken zat 6 ýaşymdan başlaýar. Yaman kän zatlar. Onuň durman ýarym asr diýilýän şu içinde bolmak,
bir zat döretjek bolmak, bir zat giyjek, günni şu zatyň içinde halipadan öwrenjek bolmak, bol kaptalarını busurunup oturmak. Sagıjep bar gördüm men iki sapar ýanynda kakam paýy kiçi oglan çykdy, aýdym dinledin, busurunup oturup, an ýerde gary bir ýerde titrep ýan kuşlardan çekinip näme derken şu zatlar bilen geldik. Hintäm men özüme diýen. Ýok, hintäm ýok. Men diýiljek ýa estağfurullah. Ýok. Hintäm şu zatlar şeýit bilen, şu ýerden şeýden bolsa, beýden bolsa. Ýok, men o derejeye terýär, men kim diýip özüme näme diýen ýok. Beýik bir Allahdyr. Söz ýok diýen. Ýöne men olsan şu giden oglanyň ruhy bilen ýaşaýar. Hemmesi görmüyor. Ruhlar şahat bolsun. Ruhlar şahat bolsun. Gece onu ayet töwür ediyen oňorduňdan. Ýadyma şu oturup bilmeýän adamlar şolar bardy, gurrun berýän. Düşümde köp görýän olar. Hemmesi. Sebäbi kämiyet ýetorluk çekdik däl. Ma diýjek bolan iň gowy döwür, iň döretmeli döwür, iň bir hemmesi aňsatine tehnika teret ho. Aňsat döwürden arkaň şakyrdyklap bütün dünýä seni görüp otur. Şunu aýdy bilmeseler, çaly bilmeseler, döret bilmeseler, onda günah özlerine. Günah özlerine. Katı doğru. Şuna ýekece orada gurrun bereýin. Başyny halipesi. Bir şunu diýemdi, günah özlerine diýemdi. Meni Garaýew diýip bir ustad adam geçdi. Hanydan bakyğa göçdi diýdiler diýer. Ustad adam. Ondan burun Meni Garaýew şuňaly bir ýaş nemelerden, nemeraklardan bir hasaby ýalňyşragyn biri aýdym aýdýanlar da mana eşitdiňde gahar beripdir. Hasap ýalňyş diýdi. Şu ilme düşäýse oýlaş. Bir ilme düşäýse oýlaş diýipdir. Owadyk bir nemejen diýmesem boljak. Hasap näde doğru näme berip aýdymlar diýipdir. Bize ne ulluklardan öwrünip weşen getirdik. Bulam ýöne bir kiçik ses bilen şu saatlara näme edip başga da diýdi o tirden ýalyk. Emnum ýan bagsa aýdypdyrlar da. Halipa sen göräýsin bolýar diýe seret ýagdaýyna diýip. Bir ýerde aýdyp oturanyken ilki şu ýakyp eýleki bagsy, soňra halipada näme saat 10'larda, 11'lerde agyr lähen bir oturar. Şeýdip bir şonda gelýärdi. 3-4 saat güýmeýär, gibaňa çel. Gelipdir. Meni halipa gelipdir. Hetden aýdypdyr ýa. Dutarly dure gelýän adam. Bu öňüne alypdyr ýa. Olam gelipdir. Elcarsym şeýdi diýmeýän. Gelýärden diýipdir. Elcarsy gel ber. Onu böyle. Assalamu alaykum halipajan. Şu adamlaryň samsyklygy menden görmäýär diýip. Daýba. Sen ýalbagyş wakada men şeýdi aýlap berlerim. Ulan samsyklygy menden görmäýär. Meni eskulayt diýdi. Bah öňürdip durdy ha. Näme diýdi öz ýalňyşlygyny, öz nemesini, günäsini bilip, şonu bilip, düşünüp nemeden adama dana diýilýär. Dana adam şol adam. Şoňa Allah janyňyz sag bolsun, başyňyz dik bolsun. Ähli näme siziň üstüňiz bilen şu bizi görüp, biz dinleýän adamlaryň ilmi-damy ojaklaryna jan saglyk bilen agzybirlik hökm sürsin. Iň gowy zatdyr dünýede jan saglyk bilen agzybirlik. Hiç bala çagaçyklaryň bagrawyny görmesinler. Diňe toý bolsun. Bize de Allah nice ömür veren bolsa, nice gayrat veren bolsa, şu halka hyzmat edip, soňky demimize çelip, şeýit geçip gitmek Allah nesip etsin. Şu ýurdun, şu watanyň, şu mehribanlygyň, şu halkymyzyň birek-birek gadyryny bilelim. Anjytmalyň birek-biri, näme anjytdyk? Hey bäşini ýalaçy dinledi. Göwünni tap, gitdin hey, näme? Şol üçin Allah jan gidenlerim nur içinde ýatsynlar. Galynlar janlar sag bolsun. Toýlaşdyn elmydama. Seýdi halipajan. Janyň sag bolsun. Halipajan ömrüňi dok gorsun, ýene bir gatyrlyk bak minnetdardyr. Silap hormatlap çağırdyňyz, minnetdardyr. Allahdan aýt. Ben sözüm ýokmadyňyz. Men şu birine çynym bilen haýyş edýän şol adam men hormat goýup, gowy beryp, şu dogry maýsam öýkelýän bitmeser diýenler ýöne öýkeletmediňiz halipa, ömrüňi uzak gorsun. Öýkelýän bir sebäbi bar, sen diýme özüň üçin däl etýän zatym. Özüň üçin däl. Sen şu zatlar şolaň bir ruhy şat bolup giderler. Şol zatlar ýetirjek bolup jan edýär. Sen şonu öýkelýän, şol gelin ho, şol bir ýatlaryň şolary.
Ya misal men şörik gelmek bilen maňa reklama gerek ýok onşa. Bolmana näme? Erkim öz adyna möhür galdyrar diýem. Men reklama adym ýetdik nemem. Şu gepleşde reklama ýokdur. Bol Nemizan Halipaza. Nawa. Şular bir ýatlaly gidenler. Eýsem Bir halipalyň 5 sanjyk sözüni diýeli. Misal sakaga kenne biz gurun etjek bol daňa çellemedi bilýän men sakaga oraz yerli ýaz halipa syganmagy ölende sakaga esip gaty gamryn bolup bir öwliýa bartyrda. Yani halipan gömtürler oraz yerli ýazy. Şey adamlar şu biz bir asyr jaýladyk ol diýip. Muňal baş asyrda bir gelýändir. Geläge din dutary söýäp goýup 40 geçen saýdym aýtmadyr. Bah, şunu gora bilmedim diýip içinden getirdi. Birek hormata sebep. Birek. Näme üçin birek çeýnemel, gemirmel? Geri Alman üçin ol bir ıfkym aýry berýär Allah. Hawa. Yaradandan dile. O bersin. Hawa. Bennesin bereni dadymlyk, Allah'ın beren doýumlyga. Gaty dogry. Görün birek. Söýüň, bu gelenizde bir-birine ýüze urşup salam bermen. Näme akdymy ki, sen dünýäni tutajak kim bol? Tutanmam bu dünýä. Gowluklar ýatlansana bir ýüregiň täk bolsun. Näme diýär? Naqşbendi Hazretler diýär, dilin uzyn bolaryny isleseň, elin gysga tut. Ýagny döwlet malyndan, kişi malyndan, kişi maşgalasyndan, haramdan, hemmesini elin gysga tut, dilin uzyn bolsun diýär. Sağ ol Halipa. Sanyň sağ bolsun. Bile bolsun. Allah zan. Halipajan öýözüň abat bolsun. Karawa çağa çykdylar. Çağa ulky. Döwlet bazarda ýanglanıp dursun. Awa şu wagt senni Kerim Gurbanaliw diýip adyny familiýany gorak geden ustad, onun özsün otuna bilen goradyňyz halkyň içinde. Halk gowar, halk söýýär. Esas şol. Hawa. Sanyň sağ bolsun. Ömrüň uzak bolsun. Ýene bir gezek taňa erkasyny aýdýar. Bile ýalky. Ömrüň uzak. Hemme de sağırma oglanlar. Minnetdardyk. Ine mehriban vatandaşlar, edidillaşlar kadırdan tomaşaçylanmak, bu näme Ustad Halipamy Türkmenistanyň halk artisti Kerim Gurbanaliw bilen geçilen ýoluň 16-njy tanyny elbetde paýtagtymyzyň iň bir gözel ýerine ýerleşýän Harman kafeine ýazgy etdik. Halipa ýene bir gezek dünýädäki ähli gowluklar ardy edýär. Goýuň jan sag bolsun Allah janşy. Harman kafeýiňem agdyry işgärlerini köp sag bolsun aýdýar. Şuňal bir medenet sunuwady işgärlere bir hormat edip bir kalbyny açyp bilýän yer, şoň üçin sözümiň soňunda sag bolsun aýdýan ähli toparma gonjalanyny zar toparna oglanlar ýigitler de hemmesine köp sag bolsun aýdýar. Elbetde şu asuda ýurdun öz mehriban halkyna bagş eden edil arkadagymyda arkadagy gahrman terdarymda köp sag bolsun aýdýar. Goý olaň tutumly işleri mundan beýle rewajlar wetlensin. Mehriban dinleýijiler, mehriban vatandaşlar. Elbetde YouTube kanalyndan daşlaşmaň, awasyn göwün söýen Halipalaňy menem başardygymdan haýyş edýän, barýan çağırjak bolan gepleşge inşallah netip boldy. Şu gepleşik kim üçin edilýär? Siz üçin edilýär mehribanlar. Halipalaň kimligini bilmeli. Halipalaň eden işlerini ýaş şähertlerin bilse, bilim rahat bolar, siz rahat bolar. Sanyňa sag bolsun.